Salam, hormatly watandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 28-nji maý hepdeniň ýekşenme güni. Hoş geldiňiz demokratik opozisiýasynyň kanallaryna. Hormatly watandaşlar, şu gün biz siziň bilen açyk efirde Birleşen Milletler Guramasynyň öňündäki binasynyň öňündäki protest, gidip duran protestde gatnaşar we şu ýerden maglumatlar alyp bütün dünýä ýaýradar. Men size ýatlatjak bolýan Türkmenistany syýasy tutsalarda ýatan watandaşlarymyz ören köp, 100den gowrak. Biz olaryň spiserini edip, ýa-ni halkary gurumlaryna tapşyrdyk. Ine soňky tutulanlardan Karkanow Allamrat, Düşemow Murat, Halikow Nurgelli, Övezow Murat, Farhat Meymankuliýew, ine şularam biz ýatlak geçýär, ine şular soňky tutulanlar. Hormatly watandaşlar, yazın kommentariýalaryňyzy, näme ýa-ni maslahatyňyz bolsa, pikirleriňiz bolsa, golduňyz bolsa, ine şu kommentariýada ýazyp bilersiňiz. Farhat Meymankuliýewa gollaw, azatlyk, Türk hökümeti goýberin Farhat Meymankuliýewi. Biziň syýasy tutsalarda ýatan watandaşlarymyza azatlyk diýip ýazyp bilersiňiz. Ine şu ýerde bir soraw wa biziň watandaşlarymyz gelmäkä we onuň öňündäki protest intek başlamaka men bir kısa soruňyza jogap berin. Ine bir ýa-da hello goodbye diýip ýa-da Murat Kılıçeviç, siz gaty bir arkyň bolmaň. Siz aýdaryňyz Türkmenistan ak edilmedendir diýäňiz, onda estağfurullah, kim bilýär Farhatdan Arap raýatyny edişleri ýaly edilme bolsa daş etsin Allah jan Hudaýjan. Yani Arap raýatyny konsulstwada öldürüp ýitirmetdiler, ýadyňyzda bolsa. Ýöne Arap raýaty konsulstwa baranlar. Ine biziň ýagdaýymyz, ýagny Farhat Meymankuliýewiň ýagdaýy bilen Arap raýatynyň ýagdaýy ýalandyr. Doğru düşün, şol Arap raýatyny eden zady üçin Türkiýede uly skandal we problema. Ýewropa Birleşiginiň almaýanlarynyň sebäbiniň biri ine şol Arap oglunyň jurnalistlik meselesi. Ünsürin, Farhat Meymankuliýew we onuň ýoldaşlaryny ofitsial ýagdaýda awur, ýa-ni Türkiýanyň polis welaýatynyň awur gelip alyp gidýär. Onu konsulluk ýok. Ine şoňa bir zat indi bolsa, Türk hökümeti jogap berýär. Konsulluk meniň işimiz ýok. Onu Türk hökümeti saklady. Konsulun ardasy boýunça. Ýöne konsul arrest etip bilmeýär. Farhat Meymankuliýew konsulluğa barmadan siz yine de ýa-ni bir bolmajak zatlary ynanyp ýörsiňiz. Dogrudyr, dünýäde proseduralar bar, ýa jogapkärçilik bar. Eger şolar bolmadyk bolsa, onda bu dünýäde diňe uruşlar bolardy. Hiç ýerde uruş bar, ýok. Ýene ortaýat uruş etdi, derrew muny ýa-ni bütün dünýä jemgyýetleri agresor diýip, muny ugalovnik diýip, muňa garşy uruşýar. Bütün dünýä galdy. Şoňa Türkmenistanyň onu edäse, bütün dünýä galyp ýykdar muny. Gurmanly bilýär onu et bolmajagyny. Gurmanly häzir hemme zatdan gorkýar. Ýyllaryň çakda da gorkýar. Ine ünsürin, ikinji soraw berdi şol watandaşymyz. Bolma bersin. Soňam aýdýany Türkmenistanyň habar aldyk, ol ýerde ak edilmedi ýerlerde ýok. Ak edilmeýändir diýäňiz. Ýoksa näme olar howa getirdik Farhat plan ýerde diýermi? Hormatly watandaşym, Türkmenistana bir ak edilse, prosedura bar. Birinji, ol Türkmenistan granisasyny geçenine belli etmeli. Ýagny aeroportdan geçenine belli etmeli. İkinci, hemme tutsalar şeýle başlaýandyr. Oturup görmedik bolsaňyz men düşündireýin. ИВС bar. Изолятор временного содержания. МХМ bar, polisiň bar, prokuraturaň bar. Ine şoňa eltilýär, şo ýerde goýulýar, registrasiýa edilýär, onsoň sülçü bellenýär. Sülçü her gün şonu çağırıp dopros edýär. Ine şuraya prosedura şo. Ine hiç ýerde registrasiýa ýok. Biz registrasiýa ýok diýende hemme prosedura registrasiýa ýerlerini barladyk. Biz ýöne asmandan alamda ol. Doğru düşünün. Şoň üçin Türkmenistan çägine dokumentalny hiç ýerde ýok. Inanyň derrew gep ýaýrady. Ýöne omuşmuşlar ýygnap akitdiler, bollinni ömür goýun o zatlar, onu zat ýok. Öňüm ýok, häzirem ýok. Öňüm akidenne, öňden gelip alkydenne eltip
sorag edip gurup prosedura geçirip hemme zatlar suwduň üstüne geçirip basylýardy. Suwda bermän günde odan depa atylmaýar. Prosedurasy var, edilýärdi. Ine şo prosedura ýok. Farhat Meýmankuliýewa. Halkara guramatyň zaşitatynyň aşagynaky adamy prosedurasy entek ýürekli adam ýok eder Putin etmez. Hemme prosedura ýaly eder. Ine Navalnyň wagty tutdy. Akitdi prosedura bilen etdi. Näil Putin? Urban ýaly. Gahrymanrak. Şoň üçin siz dokumenta iwer ananyň başga ol idi, ol çykyş edip ay beýtdi, alkydy. O, doğru düşünün. Alyp gitdi diýip kim aýtdy? Subutnama barmy? Bir Tuzlada subutnama bar, çykyp deport edildi. Başga ýerde zat ýok. A mümkin o ýerden polis bölümine alyp gidendirler. IWS'de yatanlar. Soralarda, jogaplarda. Hanı subutnama? Ýok. Şoň üçin hormatly watandaşlar, ine şuraya ýagdaý. Häzir Muhammed ağa girecek bolýa, näde girecek bilen ok, men şoň bir minut düşündireyim. Şoň üçin diňe faktlara, diňe bolýan zatlary inanaly. Başga o diýdi, bu diýdi, eýtdiler, beýtdiler, gillediler, olar ýalat mümkinler. Türkmenistanyň içinde howa diýilerdim. Ýöne bir döwletden tutup başga döwlete akademlerine sen ýanky mümkin näle? Doğru düşünün. Men gülösüm edýär, siziň bir şuraya ýanky ertekler inanýanyňyza. Inanmaň. Hemme zadyň prosedurasy bar. Bir ýerde bir tutulsa, ýöne alyp elini gaňryp Türkmenistana akiden oklar. Intek bir gezegem Türkmenistana elini gaňryp Türkiýeden adam akiden okdur. Deporta taşlanýar, karar çykýar, şoňa zatna deport edilýär. Deport taşlamak üçin hem tutulýar, seredilýär, dokumenti ýok, bolupdyr, zat etdir diýip reşeýne çykarylýar. Şunu deportasiýa etmeli, deport lagery goýmaly diýip. Soň goýulýar. Proseduralar bar. Onu ýöne alyp deporta taşlap gitdigi diýsek, siz onu eliňizde berýän kagylary okamaňyz, bilmänsiňiz. Şo ýaly. Diňe Türkiýede däl, bütün dünýäde şo ýaly. Türkmenistanda tutsaram, inostransy sülşak edýär, karar çykarýar, deporta taşlaýar, deporta onu mäşgul berilýär. Haklaryny goraman ýokmy? Öýlerine ýerilýär ýa başga döwlete urudylýar. Hemmerde şeýle. Ine şu hemmerde şeýle diýenim, şu halkara konwensiýasy. Şunu bozmany hiç kim haky ýokdur. İçiniň kanuny diňilmese de şunu strogo sablat edilýär. Sebäbi şoň üçin seni sen ýurduňy, seni sen prezidentiňe ultaýak dep bilýär. Sen halkara konwensiýa gol çekdiň. Sen onuň çleňi, sen onuň hemme halkara konwensiýalara gol çekdiň. Sen diýmek öz boyun alan zadyň ýerine ýetirmesen, döwletiňe magara gaçýar, sana da ştraf ýanky nime edilýär. Nakazanýalar bar. Buraya bolmaz. Şoň üçin ine şeýle ýagdaýlar. Hormatly watandaşlar, men häzir biz protest başlaýynçak ýanky Birleşen Milletler'in gurumatynyň öňüne adamlar gelinçe, protest başlaýynça men siziň soragyňyza jogap bereýin. Näme soragyňyz bolsa men jogap berbiligimden size jogap bereýin. Waleyküm assalam. Bizim Farhada azatlyk istəyär. Ünsverseňiz DWT topory iýdi ederli Farhada mass mediada gollap ýanky protestler geçirýänler, Zoom protest, New York'ta geçirýär, Zoom'da geçirdik we gollu videolaryny ýapyp gelýänler. Durma. Bizim Farhada dünýä garaşymyz başgaça bolsa da onu sezem ýok. Birinji bilen gollamak, çykarmak. Yo, Yankoğlu'nun soruları o çepekçiler oluyor ne euro bilen alad ediyor. Yine käýler euro bilen alad edip näde o düşünýärler ýanky dokumenta seretmen, prosedura seretmen, kanunlar seretmen euro bilen alad edip pikir edýärler. Ay şunu şeýtdiler. Türkmenistanyna bir polisiýa etdiler, emhem etdiler. Ýöne bu ýal daşyndan türkler hem türkmenler edip bilmez.
mümkin. Ine bizim efirimize Muhammed Duyucu katnaşdy. Muhammed ağa hoş geldiňiz. Bizi eşdiňizmi? Alo, selamünaleyküm. Hoş gördük. Eşdiyen Murat. Salamu Näýil alaykum. ýagdaýlaryňyz gowmy? Hudaýalaryňyz kabul bolsun. Sadakalaryňyz. Sağ ol. Ine men Muhammed ağa sözü berýän Muhammed ağa. Biz gördü. Ulum protest diye Birleşen Milletler Guramasynyň binasynyň öňünde New York'ta ine şoňa esaslan bizim açyk efirde şol protesti gollap çykyş edýär. Men sözü size bereyim. Bu farkların azatlığı ve beýleki siyasi tarapdan bir kanun ýardyda tutulan oğlanlara gollap bir protest edýär. Näme aýtjaklaryňyz bolsa, ne söz sizden. Aýdyr. Birinciden Murat Tağol ören gowy iş etýän, ýani uly şu zatlaryň hemmesi hükmen täsirini goýýar. Şoňa gatnaşajylara men öwretler. Hemen biziň gahrmanlarymyz Türkiýe nemede onuň öňünde şuň kun iyidi derli şu taýda çykyş etýärler. Şunan baryp Farhady gollap beýleki öz ýurduny düzeltjek bolup, öz ýurduny söýgüli, wepaly aýal gyzlamyz öz watanyny söýüp, watanymyzy bir jinayetkardan ki ýurdumyz tanap milyonlarça adamyň göz ýaşyny döktürip malyny, mülküni ogurlap, kefekleri ogurlap berýärler garşyna çykyş etýärlere men ören minnetdar. Ve uly işdir we şu zatlaryň hemmesiniň göni netijesi bardyr. Şu neçelliğin bulada Türkmenistan talap bilenlerinin birce sebebi var. Ola bizim halkımız şun yana hareketleri etmen. Yönü inni biz ettirtmer. Biz näçe köp bolduk, näçe şun kuyanak. Bizim aktivistlerimiz çıkış edip başlasalar, şu zatlaryň täsiri ýok deme. Uly täsiri vardır. Şu uly täsiri bolan üçin hükümet her bir jinayete baş goşýar. Ta öňe çykan adamlary ogurlasyn, wursun, gençtin, öldürsin, dürli jinayetler ýolla bilen şolaryň öňüne geçjek bolýar, ta biziň halkymyz ayağa galdyrmasyn. Ýene de öz ogurluklaryny dowam etdirýär. Şol üçin etýän işiňiziň ören täsiri bardyr. Şol üçin hemmesinden ýene bir gedek minnetdar. Hormatly watandaşlar, hemmäňiz bilýişiňiz ýanak, Farhady bula näçe iýdarlap, näçe ugroza edip men ähliketini öldürmäge gelýärni göni efirde çykyş edip aýdallaryndan soň oň maşynyna GPS goýup iň soňunda da şonu ogurladylar. Olan bir topar Türkiýe döwletiniň ofitsial lisalarynyň üstü bilen şu işi etdiler. Ýöne şu neçelliğin hiç illi şondan habar ýok. Ýani näki tutulan bizim watandaşlarymyz, aktivistler göberdiler. Farhadyň häzir hiç bellisi ýok. Ýöne bizim Farhadyň iň ýakyn dostlary, şoň saratnikleri, şo bilen bile işleşip hereket edip gelýän adamlaryň iýdarlamasynyň netijesinde bir topar informasiýalar aldylar. Olam şundan ibaret ki, ola Türkiýe döwletiniň çätine çykarylmandyr. Ýani ofitsial hiç ýerde çykarylmandyr. Şol üçin biz şundan istifade edýär. Farhady şu neçellik Türkmenistan alyp gidebilmendir. Şol üçin biz hereketimizi ayaktan düşmäni, iýdi derli etmeli, taşon Türkiýe döwleti anyk bermesin. Ýogsa da Türkiýe döwleti bize anyk jogap bersin. Şoň ýurduny ýaşap ýören grajdan nirede? Ölümi, dirimi ýurtdan oglap gidipdirlermi? Şol üçin biz hemme tarapdan basyş etmeli. Türkiýe döwletine ta kanun esasyna bizim watandaşymyzy, bizim aktivistimiz, bizim gahrman Farhady tapdylar. Nirede? Ölüsini, dirilsini ýa Türkmenistana akidipdirler. Şol üçin biz şu hereketimizi etdirmeli. Biz eger şuň kun şu hereketi güýçli edibilsek, Türkiýe döwleti çäresiz bizim hereketimize jogap bermeli bolar. Sebebi berdim muhabbet ýana haramzadaly ola wagtlaýynça, taryhda wagtlaýynça bir jinayetkar ola işden aýrylýança, olaň elinde puly bar, ola bir döwletiň men prezidenti diýip ýöne ola hemişe şol ýaly adamlar taryhda gitýän adamlar, iýdi gitýän adamlar. Şolara ýakynlaşan adamlar da hemişe taryhda şola bilen bilelikde oturýarlar.
Yönü Türkmen halkı galya. Bizim aktivistlerimiz hemişelik galya. Bizim aktivistlerimiz tarihi, Türkmenin tarihinde öz tesirini koyuyorlar. Ve şuları kollayan, şulun izini duruyan devletler de bizim halkımızın hakiki hemişelik dostları boluplar. Yönü şulara karşı geldi. Tarihte hemişe ola karalanır. Şu neçelen ol gitlerle kim gitlerin yanında bolan bolsa, şonu kollan bolsa, şon edenine hawa diyen bolsa, şonun hemmesi tarih bilen gutordy, atlarım erbet boldy. Munam eger bizim aktivistlerimizin şun yanak hareketin etiyerlerini görüp Berdi Muhammed'in şun yanak eden cinayetlerini görüp yine de bizim aktivistlerimiz Türkiye devleti nirdeligini, näme bolanlygyny aýdy bilmese, o Türkiye devletine tarihte ulu bir neňkdir, ulu utançdyr. Utu bir tarihte Türkiye devletinin eden ýalňyşydyr. Sebäbi Türkmenistanlılar muny hemişe Türkiye devletinden torak eder. Näme üçin siz bizim aktivistimiz ki ýeke öz janyny boyun alıp Türkiye devletine gelip Türkiye devlet Türkmen halkının hakiki hemişe dost deyip şu takpina getiren adamları bir cinayetkari ki Türkmenin hemme baylığını oğurlap keseklere berip beren adam tarafını tutup şon karşısına gidenini biz hemişe yüzüne durup aytjaktır. Şunu Türkiye devleti bilip kalsın. Şol için biz şun kun açık hemmesine kıygırıp aýdaýly. Farhat nerede? Farhat taf berimiz. Türkmenistan'a bir tofar oğlanlarımız bizim aktivistlerimizden bağ arasında Türkmenistan'a alıp gitti diyorlar. Yönü Türkmenistan'a alıp giderler hakkında. Hiç yerde ofisyal dokumentum yok. Hiç gurrun yok. Bir tofar adamla biz gördük diye fikir etiyerle akittiledi. Yönü şun anırda ahleke dokumentalını şu ta diyen hiç zat yok. Şol için biz o provokasiya bolmak mümkün. Şol için onu vermeyelim. Biz utturyan da adımız yok. Bizim kazamız şunnek ki Farhat Türkiye'de Türkiye devletim bağırmız Farhat'ın canına. Farhat'ı tasvip vermeli. Ya ölsünü, ya diğersini, ya da Türkmenistan Berdi Muhammed Karamdağ'da şunu oğurlap çimadana salıp ya bizim bir tohur dönük cinayetkarlarımızın üstü bile Türkiye'den alıp gitti diyeyim. Şuna Türkiye devlet cevap verdi. Eğer biz hareketimiz näçe güýçlendirmem bolsa, eğer dürli cinayetkar ýoly bilen bu Karamdağ'da Farhat'ı alıp gidenem bolsa, biz aňyrda da gün mermer, Farhat'a 50 ırtmer. Şol için biz güýçli edeylik, bütün halk bol Farhat'ın ýerine oturýar. Alo. Boldum mu? Sağ olun köp. Boldum ha. Men size aýdýan devlet partiyasy, devlet halk bereketi, urama, siyasi urama. Bunun içinde bir aktivistler var ve yine de siyasetçi Muhammed Düýeci häzir çykyş etdiğinin öňüň ýanına. Muhammed Düýeci her wagt bizi gorlaýardy. Birinji gün ýa devlete döränden mäli şuňa çeldi. Her wagt. Türkmen halkyna her wagt bagşlanýar. Ine Muhammed Düýeci gowellek geçdi. Biz Farhat'a golluk bermeli. Her kim, her adam. Hakikaten Farhat mevzuiwa golluk berenizde, ondan siz opozisyoner bolmaýaňyz. Ine Muhammed ağa biz siyasetçiler, biz ofitsiýalna çykyş edýär resmi taýdan, biz ýygnaklara atmaýar, biz hatlar ýazýar, biz basgyçlar edýär, biz güreşýär rejim bilen. Biz rejimi çalışak bolup täze diktator sistemini aýryp demokrat sistemi goýjak bolup biz ýa hökümet üçin göreşýär. Siz göreşýär. Çoňçu siýasatçy bolup siýasatçy bolmak üçin giýje uny işläp çykyşlara siýasatçy bolýarlar. Opozisyoner bolýarlar. Ine terdiň Muhammed ağa, terdiň devlete toparna. Şoň üçin haçanda siz Farhat'y gorlaňyzda ýa çykyş ederiňizde ýa bizim çykyş ederiňizde siz siýasatçy bolandy. Siz opozisyoner bolandy. Siz öz watandaşyňyzy bizim ýanymyzda durup bizim bu dogmuzy adalatly diýip hasap edýäňizde ýarymda durýar. Farhat'y çykardyp soň siz çykmaň, siz oturup beriň öňküýäli, görkezmen özüňizi göreşýäriň, tapawut ýok. Biz dowam edýäreli ýoly, görüş ýolumyzy. Ýöne siz şu etapda Farhat üçin görüşmeli, bilýärli. Şu Farhat tutdurar. Eğer siz tutarlar,
Başta näme başlaýar? Çıkış edýänler tutýarlar. Şolary biz gidersek, onu size yapışýarlar. Indi size gorajak bolmaz. Şoň üçin Farhat Meymankuliýewa azatlyk, Murat Düşemowa azatlyk, Türkmenistanyna biňe tutulýar. Farhanow Allah Murady azatlyk, Öwezow Murady azatlyk, Hallyk Nurgel Hallykowa azatlyk. Şu Nurgel Hallykow, Murat Düşemow, Öwezow Murad, Men Allah bolup oturup bir kamerada hatyadırlar oğlan, yüzün hatını. Allah Murad öz efirine görkezdi. Yine şu hatların daşına gitti. Şondan soň görýäňizmi? Şul adamlar öz-özüni gorap başlady. Türmede oturup gorkman. Bir daşyny oturup, azat yerlerde oturup şunu goramasak, onda bir namat bolur. Şoň üçin gorkma. Siz adalatly isleýäňiz, siz adalat bir güne basylan oglany Farhat Durdiýewi adalatly çözmeli, adalatly seretmeli işledi. Bolmak isleňiz, siz hiç ile apostanyň bolmaýan, ýadyňdan çykarma. Ýalyn kommentariýada Farhat Meymankuliýewa azatlyk, ýa Farhada azatlyk, ýa syýasy tutuldak oglanlara azatlyk diýip ýazyň. Kyn bolmaň. Like goýun, paýlaşyň şu videony. Hemme paýlaşdym. Men häzir Murat, öňüne de aýdaýyn. Murat, Ha, Murat, bağışla men şu aýtjaklardyň üstünde bir zat goşaýyn, ondan men häzir başga ýerde da şol üçin neme deýin, ruhsat berseňiz gideýin. Wende Murat ýaňy aýdan zatlanma, men bir zat aýtjak bolýan. Şu wagt biz hemme musulman. Dünýäde 1 milliarddan goýrak musulmanma. Şu musulmançylygy dünýäye ýaýradanam, bizim peýgamberimizden başyny gurulan, ýenjilen öz garnaşlarym guran şolary. Ýöne hak bolan üçin, öz imanyna wapaly bolan üçin, öz Hudaýa wapaly bolan üçin gurulsa, ýenjilse de halk tarapyndan, garnaşlar tarapyndan ýöne hak üçin göreşerler. We şola da ähleke bir dünýäň 1 milliard adam şu Hudaýa ananyp, şol üçin namaz goýarlar, ruza tutýarlar we şo bilen ýaşaýarlar. Bizim aktivistlerimizden şeyler, korku diýende adamy binamyz etýändir. Şu korku bolan üçin bizim 1 milyon halkymyz öz eje kakasynyň miras goýan ýerini taşlap gaýdyp Türkiýede kul bolup ýör. Türkiýede ölüp öz maslyklaryny ýurda kirip bilen aklar. Öz doğulan çağlaryny görüp bilen aklar. Öz çağlarından yıllap aýratyn ýaşaýarlar. Ýoksa şu ýurdymyz bay milyardlarça puly ogurlap kefekle bir san Türkmeniň eli bilen ogurlap beýleklere berýär. Şunu görübem. Dina imanyň taşmakdyr. Şu vicdanyndan çykmakdyr. Şu öz çağaňa wapasyz bolmakdyr. Öz maşgalaryna dönüklükdir. Şulan hemmesini hemçin adam dini korkunç. Ay bu hükümet bu işi bir eyder, bir beyder, bir falan eder, bir de özümüz kötüye. Öz çağalarımız kötüye. Öz vatandaşlarımız ayağımızı erkeklerimiz kötüye. Şol için vatandaşlar. Korku diýende adam binamyz etýändir, biwejdan etýändir, Hudaýdan aýra düşürýändir. Şol için korku diýende adi özümizden aýraýyp hemmeden açık. Ondaleke bir adam bizim yurdumuz eýelenip, bizi korkutup, bizim yurdumuzy kefeklere talap berip otyr. Görün gözde şunu ýanak hiç şunu akla sylyp boljakdan. Näme üçin bizi korkudan? Şu adam Farhadym tutup hemme cinayete baş koşup, bar pul berip alyp gitjek bolýanam şu. Beýleklere göz etjek bolýar. Farhady ähleke Türkiýede nirede bolsa bizim karşımızda bir rahat etseňiz, biz siz tutup alıp geler, vurur, yencer, adar ver, beýlekle de görün. Eger bizim karşımızda giyicide ukuyun içinde de bir rahat tikrar da bizim karşımızda, biz sizi ölüler diyecek bolýar. Şonu diýdirmeýin vatandaşlar. Indi bir topar oglanlar kahramançylykla öňe çykdylar. Konsulluklaryň öňüne bardylar. Ekrarlarda aýdyp otyrlar. Gelin şulary ýeke goýmaýyn. Şulary ýeke goýsak, biz biwejdanlar, binamyzdyr, dinimizden, wejdanymyzdan daşa düşdüğümizdir. Sağ ol Murat. Bolýa sağ bolun Muhammed ağa. Bolýa vatandaşlar, hemmeňizde üstünlük ardy etýän, nesip bolsa ýakynlykda Farhadym tapar,
birdiligini biler, hökmenem çıkarlar, gitjek ýeri bolmar. Sag bolun vatandaşlar. Nirde dediğini bilýär Farhat. Sağ olun. Hormatly vatandaşlar, ine şu gün protest edip dur New York'ta Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde. Ine biziň vatandaşlarymyz Inara Nurjan görýär. Ne görýärinde bir topar adam. Nurjan, söz sizden, aýdy beriň. Salam vatandaşlar. İnha biz dinki söz verdiğimiz yani Birleşmiş Milletler Guramasynyň öňünde miting geçirýär. Bu taýda miting hem Rus vatandaşları hem de biz davetli priglашёнny onun için hemmemiz bile geçirýäs bu mitingi. Şu suratları görkezim kıyın görmeyen. Bizim vatandaşlarımızın suratlarını görkezim kıyın görmeyen. Suratları inha götürýän. Inara iýje Kurdistan. Mansur Mingelov, Karkanov Allamrat, Murat Duşemov, Hallikov Nurgelli, Avezov Murat, Farhat Meymankuliyev ve beýlekler yüzden gowrak adam siyah tutuldu Türkmenistanyna oturýarlar. Farhat Meymankuliyev bizim ýanky maglumatlar boýunça Türkiýede intek. Ine häzir biz suratlary görürüz. Ana Inara'na görýär töwelime. Inara da ba Türkmen baýda bolan. Ine şol ýanky Birleşen Milletler Guramasynyň öňüdir. Ana şol uly aýnaly ýanky bina şu Birleşen Milletler Guramasy New York'ta. Ine görünüp durandyr öňüňizde. Ýa aşağı suratda ine gök jaý ýanky. Пусть здесь стоит, а мы туда пойдем с тобой. А вот Юрий, Инара. Идем, o binanın öňünü görkeselim. Şu yerde Aydar. Vatandaşlar yani biz bir öz siyasetten dolayı bendelerimize, türmedeki yatan bendelerimizin zaşitesi için geldik. İnha bina Inaristan'da biz bir yerden Türkmenistan İlyas geldin mi? Al suratlar alsana. Evet, yüzlenmek istiyoruz. Kurbanguly bir de Serdar yani Временный prezidenti bizim siyasetteki yatan bir güne Türkmen oğlanlarımızı boy vermenizi talep ediyoruz. Bu bespredeli son vermeli. Bu torsun artık. Devam. Yani biz bunun bilen hem söz azatlığını Türkmenistan'da internet azatlığı adamların azat olmağını istiyoruz. Şunun için de biz modama bu tayip çıkıyoruz, talep ediyoruz. Yanar, çok açık сказать. Давай, говори. Ine gördüğüm hormatly vatandaşlar, yalnızca Nurjan apan ýygynyň bizim ýanky protestimizin protest görýäňiz we hana şo gök jaý şol Birleşen Milletler Guramasynyň binasydyr şol. Şo ýerde hem oň diýilen adam işleyen adamlar bolsa şo ýerde oturýar. Şo merkez bürosu şol. Türkmenistanyň wekilleri hem bütün dünyanın vekilleri şo ýerde oturýar. Ine şuraya ýaly ýanky merke geçenler jurnalistler var ya bir topor resmi taýdan şöyle ýanky jurnalistler ve maglumatçylar bar ya da bütün dünya maglumatlary ýerdi. Onun esasında ertesi ýanky birinji gün onaky işleyen adamlar şolar maglumatlar gelýär de şolar ünsek başlaýar. Ondaçyndan pravzaşit gurulmalar, ondaçyndan hökümetler derre onu seyredip batışlar edip ýanky ýygnaklarda aýdylýar şular. Ýanky hökman netijesi bardyr. Şulatdan. Inara, salamu aleyküm. Inara, hani burada tafi. Salam aleyküm. Murat Ivanoviç. Sen yüzünü yakta duran şey taksa. Biz bugün onun önünde bütün bu Rus ülkeleri, biz tarafları Türkmenistan, Kazakistan'dan, Özbekistan'dan, bütün ülkelerden geldiler. Diktatör devletlerinden hak
hukukumuzu talep etmeye geldik. Ve o sırada da biz Farhat Durduyf için Farhat Durduyf'ın gönderilmesini, bize verilmesini talep ediyoruz. Ondan sonra Farhat Durduyf hiçbir şey yapmadı. Sadece öz hakkı hukukunu ve halkın hakkını hukukunu sordu. Her zaman bizim için çalıştı. O yüzden Farhat Durduyf'ın azatlığını talep ediyoruz. Sağ olun Inara. Aydan söylüyorum için hormatlı vatandaşlar. Ben hadi ort tiline de kıyıtla çaydayım. Уважаемые туркменстанцы, уважаемые наши зрители этого канала, сегодня, 28 мая 2023 года, в воскресенье, проходит манифестация в поддержку политических заключенных Туркменистана и других стран. Сегодня люди собрались, особенно туркменистанцы, вместе с другими, собрались напротив здания Объединенных Наций, Организации Объединенных Наций в Нью-Йорке. Основной тезис протеста – свобода политическим заключенным, свобода незаконно посаженным людям. В последнюю неделю был задержан еще один активист, его имя Фархат Мейманкулиев. Он сейчас удерживается, по нашим данным, в Турции. По полицейским управлением Турции он удерживается в Турции. Мы требуем его освобождения. У него имеется международная защита, то есть у него есть регистрационный номер и документ о его международной защите. Мы считаем, что Турция нарушает международную конвенцию по защите граждан, которые имеют международную защиту. Мы считаем, что Турция нарушает много конвенций, не только по защите международной защиты людей, но и другие конвенции, но и другие статьи конвенции. Например, незаконно забирают наших людей, туркменистанцев, размещают депортационные лагеря, незаконно депортируют Туркменистан. Фархат Мейманкулиев, или как его в народе называют, Фархат Дурдыев, сейчас это дело важнее всего. Весь мир пристально смотрит на задержание, незаконное задержание этого активиста. Ночью приходит домой АУР, задерживает людей, тех людей, у которых имеется международная защита, который не совершал никакого уголовного преступления, не продавал наркотики, не убивал людей, не занимался мошенничеством, не рекламировал какие-то террористические взгляды или экстремизм. Человек выступал в Ютубе, защищал права граждан, выполнял работу омбудсмена Туркменистана, но своим методом. Все, что он может, за все, что он может понести наказание, это его административное наказание. Это административный штраф. Это, возможно, извинение перед кем-то, но не более. Даже в этом случае на него должны были в частном порядке, в обычном суде разбираться с ним, а не по умышленным, надуманным статьям или каким-то надуманным причинам его задержания и его депортации в Туркменистан. Мы обращаемся к руководителям турецкого государства. Хватит нарушать международные конвенции в отношении туркменистанцев. Вы незаконно депортировали Джумасапара Дядабаева. Сейчас хотите незаконно депортировать и арестовать Фархада Мейманкулиева. Хватит заниматься беспределом. Как вы хотите построить Туран? Как вы хотите завтра с туркменским народом сотрудничать? Вы не боитесь, что вашего посла завтра демократическое правительство выгонит из Туркменистана за беззаконное, незаконное отношение к туркменским гражданам? Вы не боитесь этого? Это очень быстро может случиться, потому что режим в Туркменистане авторитарный. Отец с сыном и его семья захватили власть. Эта власть сегодня бандитская, она управляется бандитами, нарушаются все правовые нормы обычных граждан Туркменистана. Все туркменистанцы ненавидят этих двух человек. Их зовут Гурбангулы и Сердар Бердумухамедовы. Один украл должность президента Туркменистана. Никто в мире не признал, кроме России, Казахстана, Узбекистана и вот этих вот Таджикистана и Кыргызстана. Никто не признал. Второй
уже бандит с опытом Гурбанул Бердымухамедов убил предыдущего президента, захватил власть, назначил себя национальным героем, дал себе 2 раза героя Туркменистана, грабит народ и объявил себя Аркадагом. Строит себе город по имени Аркадах. Не смотрит ни на законы, ни на что. Меняет каждый год Конституцию, последние 2 года. Уже больше 10 раз Конституцию поменяли. Вот эти бандиты, незаконные люди, незаконно образом, сфальсифицировав выборы, украли наши голоса, сейчас управляют страной. И Турция им потыкает, и Турция им помогает грабить наш народ. И Турция, тех, кто защищает права граждан Туркменистана, наказывает по заданию правителя Гурбангулы и Сердара Бердымухамедова. Поверьте, если Фархада Мейманкулиева депортируют в Туркменистан, Туркменистан взорвется, поверьте. Наступит или гражданская война, или этих 2 людей, как Гурбангулы и Сердар Бердымухамедов, на улице изнасилуют и убьют. Поверьте, мы сегодня в курсе, что происходит в Туркменистане. Поэтому мы требуем справедливости, мы требуем от международных организаций, правозащитных организаций, от правительств Турции и Туркменистана отнестись справедливо ко всем задержаниям и не нарушать международные конвенции. Hurmatly vatandaşlar, ine siz näme yazsanız kommentarda men häzir ýa-ni ekrana çykaryn. Şugun biz ýene ýatylan Birleşen Milletler Gurmasynyň binasynyň öňünde Farhat Meymankuliyewa, Nurgelli Halykowa, Mansur Mengelova, Murat Düşemova, Övezov Murada ve Allamurat Karkanov için Zoom protest geçirýär ve beýleki ýa-ni siyasi tarapdan yiten, türmede yatan adamlara ve başka da siyasi taraptan näle biýigine yatan Türkmenistanyň içinde türmelerde yatan vatandaşlarymyza. Inanyň Türkmenistanyň türmelerine egerde 700 adam bolmaly bolsa 3,5 min, 4 min adam türmede ýatyr. Egerde 3 min adam bolmaly bolsa 10 min adam ýatyr. Şu real türmeler doly. Biz niýe barýar? Biz bizim edermen oglanlarymyzy arýas edip türmäge taşlap, bul kezzaplar, ýagny hökümetde işleyen kezzaplar, paraxorlar Türkmenistan dağıtıp ýörler. Bu zatlar biz besetdirmeli. Egerde görseň her kimiň dogany arnaşyny Türkmenistanyň türmesine ya bolup çykdy ya yatanlar. Ine hatta meniň arnaşlarymam türmede bar. Çıkanama, oturanama. Bu ýal bolmaz ha, ýöne görün kişini sekelce dağdı için ýöne basyp suwutnamaty bolmasa da basyp. Geçen ýyl bir zat edipdirmiş diýip, ýa-ni şu onu arýas edip hiç suwutnama ýok. UDO, условно-досрочное освобождение. Suwutnama gelinçe sen otur, ine taň 10 ýyl oturuver diýip adamlar 10 ýyllap oturýarlar. Inanyň, ol bir kanun, düýünden bir kanun. Şoň üçin türmedäki oturan bir kanun batylan bizim vatandaşlarymyza, türmedäki oturan siyasat tarapyndan bir kanun batylan vatandaşlarymyza Murat Düşemov, Hangelli Halykov, Karkanov Allamurat, Övezov Murat, Nurgelli Halykov, Mansur Mengelova, Farhat Meymankuliyewa azatlyk talap edýär. Biz ýene de New York'a gaýdyp gelelim. Biz eşdiýäňim ine serdiň suratlar bardyr. Ine Murat Düşemow suraty. Mansur Mengelov yaraman ýatyr 6 aýdan bäri. Onuň aýagy çüýräp ýatyr. O gorgulyny izolatora goýup, izolatordan hem ýürüýte ýa-ni spets priýomna goýýar, sowuk ýerde ýatyrdyp muny ýa-ni ştraf edýärler, näme çykmyş, şunu golýarlar diýip. Görýäňim bu kezzaplaryň edýän işlerini. Adamlar gollasak şunu gaýtyp, ýa-ni batyşlar edip, ýürüýteleşdiren bir kamera goýýarlar şunu. Sowuklasyn, ölsün diýip. Gurbanoğlu bilen Serdar Berdimuhamedowlar bizim vatandaşymyza mehri ýok. Türmedäki oturumlara diňe basyň diýe, ölsün diýe. Serdar Berdimuhamedow ýygnakda ine 9-njy maýa adamlar, ýa-ni hökümetde işleyen adamlar aýdypdyr. Ýaşuly türmelerim doly. Doldur, biz geçtik normadan. Açık boşadyl, amnistiýadan halk sizi gowy görür diýse,
Yok koyuvermen hiç kimi. Ölsünler diye. O ne? Sen Türkmenistan'ın konstitusiyasyonun kepili bolyan sen. Sen haramzada adın iyisi bolyan sen. Türkmenistan'la tohumuz bilen yigrenlen adamlar bolyan sen. Bilýärmi şonu? Men şu sözleri aýtmany utanýanam. Sizin adınızı tutmak şunu utanç. Türkmen halkı için. Şunu düşünen yok mu şu datlara? Kim alınacak bolýaňyz? Çağma mallar ýaly. Arkada Serdarly Bahtiýar bunu bir samsyklar bir goýun how bütün dünýäde maskara etdiňiz bizi. Mundan beter maskaraçylyk gerekkä bize. Ine vatandaşlar New York'ta protest edip dur, şo ýerde ine DVT ýazylgy baýdagymyz bar, aktivistlerimiz dur. Ve şo ýerde ine men Mansur Mengelowň suraty, Murat Düşeňiň suratyny, Hallykow, Nurel Hallykowyň suratyny görýän. Ine şo ýerde Farhadyň suraty bar. Ine hormatly vatandaşlar. Bir hepde geçti tutulany eýýäm New York'un öňüne protest edip dur. Bizim vatandaşlarymyz goldumany. Şoň üçin haçan siz biýgüne batylan adamlary gollasaňyz, siz ýüregiňizi, siz ruhuňyzy, siz mertebeňizi de, siz öz durmuşyňyzda adalatly gorýaňyz. Goran adalatly. Adalatly siz goramaz, inanyň Serdar we Gurbanly Berdimuhammedow hiç wagt goramaz. Olar başarsa bir adalatly edip höküm sürerler. Näme Türkmenistanda bir adalatly höküm sürýär? Biz goramdyk. Biz goramdyk şonu. Näme Türkmenistanda adalatly bolsun? Han siz goradyňyzmy? Ýok. Biz goramaly şonu. Mert turup goramaly bol. Ölmelen bolsa ölmeli, ýöne goramaly. Şoň üçin men her wagt aýdýan, her kim her ýerde öz haklaryny goramaly, öz jogapkärçiligini almaly. Grardan jogapkärçilik näme? Bir ýerde bir kamçylyk bolsa, bir ýerde bir adalyk bolsa turmaly aýtmaly. Stop. Näme diýäň sen? Sen o borjun şonu goramak sen bolsa özüň bolýan. Sen emheme iti näme diýäň sen? Sen şunu goramaly, sen şunu ýanky haklaryny goramaly. Eger polis şunu bozsa, sen tutmaly polisi. Sen näme hakkı bozulan adama kitçek bolýan diýip aýtmaly şoňa. Polise de şonu düşünürmeli. Şulara konstitusiýany okap bermeli. Şular kime hyzmat etdiýänini ýadyndan çykardylar. Halka hyzmat edýärlermi ýa-da iki san narkoman, kelleti giden psih balnoýlara hyzmat edýärlermi? Ine şonu biz şunu ýat tutmaly. Hökümetde işleyen adamlar bar. Ay biz vatanymyza hyzmat edýäs, arkadagymyza hyzmat. Siz ağlamaň bizi. Siz kezzaba hyzmat edýäňiz, türkmen halkyny hyzmat edýäňiz ok. Türkmen halkynyň eline tutup baskı oturýarsyňyz. Siz zulmü orlaýaňyz. Siz zulmü durar ýaly Türkmenistanda. Türkmenistan zulmçylygy gider ýaly, Türkmenistan betbaşçylygy gider ýaly hemme zat edýäňiz. Ağlamaň özüňizi. Biz bilýäs onu. Oturşyklarda içip ay vatany gorýar, biz kasam berdik vatana. Sen vatan ýalanat ýok, ol obyekt. Vatan ýalanat obyekt. Canly zat we halk. Watanyň esasy böle halk. Halk bolmasa vatan ýok. Sen şoňa hyzmat etmeli. Sen bir ýanky obyektde bir jaýa hyzmat etmeli. Halka hyzmat etmeli. Unudupsyň sen özüň kimdigini. Halkdan çykanyny unudupsyň. Kezzaplyga batyk gidipsiň sen. Men MHM'de işleyen ofitserler ýüzlenýän, polisde işleyen ofitserler ýüzlenýän. Namysyňyz guturupdyr senin. Wyjdanyňyza ýitipdir. Kezzaplyga urulyp firmacyklar saklap, siz wara geljeňizi ýaly. Söz verseňiz. Aydın. Ben Türkmenistan hökümetine yüzlenmek isteýär. Bizim türmedäki ýatan bendelerimiz Allah Murat Korhanow, Murat Düşemow, Nurel Hallykow, Murat Öwezow, Mansur Mengelowň, Farhat Durdiýew, Meýman Kuliýew azatlyk isleýäris. Azat etmeňizi talep edýäris. Давай дополнение. Arkada vatandaşlar geçen hafta Cuma günü bizim Farhat Durdiýew Türkiye'den öz yaşayış adresinden Türk polisleri tarafından gelip almışlar.
Ve o günden beri biz Farhat Durduyev'e ulaşamıyoruz. Ulaştık. Şimdi nerede olduğunu bilmiyoruz. Ondan sonra o yüzden biz toplandık. Farhat Durduyev'in eğer Türkiye'deyse Türkiye'den boşaltılmasını istiyoruz. Eğer Türkmenistan'a gönderildiyse hiçbir bilgi yok daha. Farhat Durduyev'in azadlığını talep ediyoruz. Farhat Durduyev hiçbir şey yapmadı. Ve Halkını korudu. halkını korudu ve bizim haklarımızı talep etti. Ve Farhat Durduyev'in hakkını talep ediyoruz. Ben de koşulayan Farhat Durduyev'a hem de beydeki ağza aydık geçilen bendelerimize azatlık isteyiz. Sağ olun köp. İneterden hormatly vatandaşlar, şu yerde suratlar vardır. Şu yerde jurnalistler gelýär, şu yerde yani CNN, BBC ve beýleki uly bütün dünyada tanalyan mass medialar gelýär. Azatlyk radio gelýär ve maglumatlar hemme dünýäye ýaýrýar. On körder. Şu zatlar bilýär. Şuraya protest geçirilenine öňünden soralýar şolardan. Soralanyk aýdylýar, protest geçirilýär. Olar hökman öz adamlaryny iýerip, ýani habar tutýarlar, näme bolýar, näme çip adamlar üstü diýip. Ine şonuň üçin onuň içinde de özgeçikler ine şul protest sebäpli bolýar. Sebäbi adamlar seredýär. Olar aýlykda otyr. Olar naýom adamlar, olar öz işlerini etmese, olar işden kop bolýar. Ine hormatly vatandaşlar, siz efirde kommentariýa ýazyň, men kommentariýany ekrana goýaýyn. Kim Farhady golýan bolsa ýa-da siyasat tarapyndan, siyasat boýunça bir kanun ýagdaýda Türkmenistanyna basylan adamlar bolsa, olar gollasaňyz ýazyň. Ýa-da ýöne bir kanun, ýani bir adalatlyk tarapyndan bir adalatly adamlar basylan bolsa, olar gollamanam ýazyp bilersiňiz. Ýazyň kommentariýalary, men şu kommentariýalary ýa-ki efire çykaram. Hormatly vatandaşlar, ýene bir ýatlaýan şu gün 28 may saat 12'de Birleşen Milletler Guramasynyň binasynyň öňünde New York'ta ine protest başlady. Şu protestde Ruslarym, beýlik döwletlerim gatnaşýar. Şu protestde syýasy bir kanun tutsak edilen adamlaryň golu protest bolýar. Ne şu ýerde de bizim Türkmen vatandaşlarymyz şu proteste gelip DWT ine halk hareketiniň toparynyň adamlary gelip şu protestde bizim Türkmenistanymyzda bir kanun ýagdaýda syýasy tutsak edilen adamın suratlarını koyup şöyle golu protestini edýärler. Olar şöyle Azatlyk radiosyna we beýleki ýani mass medialara interwýular berýärler we hemme adamlar ýaýradýarlar Türkmenistanyň ýagdaýyny. Ine şuraya Gurbanuly we Serdar Berdimuhamedowlar. Sizde azıcık wyjdan galan bolsa, siz utanmaly. Vatandaşlaryňyz onuň öňünde çykyş edip öz vatandaşlaryny goraýarlar. Serdar Berdimuhamedow, siz kimin kepili? Siz öz tohumumuzun kepili. Utançsız, bihaya, senin işlerini etmeyen son, sen öz işlerini etmeyen son, bizim vatandaşlarımız, onun binasının önüne, bizim vatandaşlarımızın haklarını gorlu ya da şolara kepili olacak oluyor. Utançsız, bihaya. Bu toran utançsız, bihaya. Türkmenin bu toran adamı. Men şundan başka söz tap bilemem. Ahalın bu toran adamı. Bihaya. Seni kim sayladı? Prezident edip. Sen halk saylan bolsa näme için hyzmat eden o halka? Näme için şuraya protesta gelen o onun öňüne? Bihaya, bu toran bihaya. Näme için sana ýatly protestini geçirdiler? Näme için derru diýeler teden ok? Näme bolu bu? Näme için diýeňiz? Hawa maňa söýüpdir. Ol administratiwny ştraf. Näme için goýberýär ok? Ya da bir kanun basylan adamlar näme bolupdyr diýip näme için işlerini göremok sen? Murat Tuşemow näme etdi? Partiýa şak boldy. Öwedif Murat näme etdi? Bir goşgy ýazdy. Begen sen jemgyýet döräp dur. Şu jemgyýet seni ýetir gorar sen öz prezidenti diýip. O Nurul Hallykow näme etdi? Türkmen News bilen işleşdi. Adat maglumatlar berdi. Sen bermilmedin, sana derek etdi şonu. Korkan Allamrat Korkanow näme etdi? DWT'nin azasy boldy. Näme sen beýdäň, näme vatandaşlaryny goramak? Näme Türkmenleri, Türkmenistanlar türme atýan?
Näçip türmeler doldurup 3 4 5 6 7 uzat. Neme? İçindäki adamlar köpeltdim. Näçip türmelerin içinde şektörden ok. Näçip arkada şäherini gurýan haram dadalar. Gıdıldan tuvaletler gurýan, gıdıldan bany duş gurýan. Näçip türmelerde ýagdaýlar oluşturanlar. Näçip türmedäki basylan adamlar näme olur? Raýatdan çykýarlarmy? Näçip kömek edenler, naharly edenler, epidemiýa edenler. Dizenteriýa gidip durýar türmelerde. Adamlar paçky ölüp otyr. Näçip şoňa şoňa. Näçip Türkmenistanyň saglyk goruş medisina türen okşoňa. Sebäbi sen we senin kakyň Putinin guly. Siz hiç wagtym halkyň guly bolmadyňyz. Siz hiç wagtym halka üns bermediňiz. Gurbanyň da gaýdyşy bir gyýjaga gül bilen gelipdir ýanyna beýlekler bilen ýüzünde bir çyzyk bar ekeni, ýaşlygyna bir zat ýanky näme düşündirdi. Bir zat bolandyr da ýüzü bilen. Bu ýaly odan däl çağany getirmek menden surat almady. Sen näme fotoma diýermi? Sen kimiň milli lideri? Putinin milli liderimi? Ya Rus halkynyň milli liderimi? Şurayal haramzadalar men ömrümde görem okda. Bagşlan men söýmeller, boyun alýan, men söýmeller bolýan, ine men başga söz tapamokda. Şular bir ýanky şekilini beýan eden söz tapamok. Hormatly watandaşlar, ine sizin efirde ýazan kommentariýaňyzy men goýýan, näme soruňyz bolsa, ya golluğun olsa men okat bereyin ve şul zoom'a şul sizin golluğunuz goşular. Siyasi tutsaklara adatlyk. Farhada adatlyk, adalet istiyorum. Imoda efir paylaşım dogunlar. Politika zakon için siyasi tutsaklara adatlyk. Siyasi tutsaklardaki adamlara adatlyk diýeni. Türkmenistanyň aktivistleri adatlyk, adatlyk. Düşman şol tohumy ýok etmeli. Ýok etmeliler, tutsak etmeliler, türmäge basmaly. Näçip şu gün bir kanun ýagdaýda bir adalatly basylan bizim watandaşymyz otyr, ýöne hakyky kezzaplar daşyna gelip ýa köküm sürüp görler. Biz tutup şolary olaryň ýerine basmaly, türmedäki oturan 90% çykarmaly. Bir güne. Cuma Sapary unutandok. Cuma Sapary Dädebaýew Türk hökümeti tarapyndan tutulup Özbegistanyň zaprosy boýunça ýanky barlaglar edilip netije çykarylyp Özbegistana iýerildi. Özbegistanyna şu adama 17 ýyl ceza kesildi. Bir kanun adalatsız ýagdaýda. Adwokatyna da ýol bermediler. Adwokaty gatnaşdy. Oňa da ýanky aýdan zatlaryna üns bermän bir adalatly ýagdaýda ine gatnaşdy. Ýanky ýyl kesildi. Men hemmeňize aýdaýyn. Orta Aziýada dipkinli diktatorlyk ösüp barýar. Mirzoev diýdi, Tokayev diýdi, ine Serdar Berdimuhamedow bular wara ýanky çalışanýarlar da ýöne diktatorlyk dowam edýär. Sistema ütgän ok. Awtoritar diktator sistemany biz ýatyrmaly. Şu sistema kim gelse diktator bolaýmaly. Sistema şeýle gurulan, ýa diktator bolmasa ýürülip bolanok. Şoň üçin biz şunu aýryp 92-nji ýylyň konstitusiýasyna gaýdyp gelmeli. Birinji azat konstitusiýa. Eýýan fes berilip kabul edilen konstitusiýa gaýdyp gelmeli. Şondan bäri edilen özgörşükleri biz kabul etmeliler. Şondan bäri edilen özgörşükler, ýa konstitusiýa özgörşükler bizi diktatorlyğa getirip bizi dank koydy. Diýmek şul bir kanun özgörşükleri biz durdurmalylar. 92-nji ýylyň konstitusiýasyny alyp açyk saýlaw geçirip täzeden ýanky meclis saýlap, täzeden konstitusiýany saýlap, ondan halk bilen maslahatlaşyp referendum üstü bilen birinji gezek halk bilen saýlamaşy. Onsoň azat saýlawlar geçirmeli. Hemme ýerde, welaýatlerde, etraplarda, hemme ýerde azat saýlawlar geçirmeli. Nurjan bizi eşitýäňizmi? Yok. Eşitýän. Şo ýerde beýleki halklar ama haýsy halklar bar. Şo arada da bize aýdyp berseňiz. Şu geçip barýan määreke boýunça bize maglumat berseňiz gowy bolardy. Основной бурят halkı var, Rus halkları var, Kalmyk halkları var.
Häzir şolaň bir vekili bar. Häzir men oň bilen sizi gepleşdirin. Ol size gaty gowy bilgi de berer. Саша, не скажешь, кто, какие национальности здесь есть? Говори, говори Здесь находятся национальности погромче. буряты, Мгм. якуты, саха, калмыки. Погромче, если можно, Саша. Да. Микрофон, да? Вот. Да. Здравствуйте, Здесь мы вас слышим. находятся такие национальности, как буряты, саха, якуты, калмыки, башкиры, возможно. Я пока их не видел. Да. Туркмены, казахи, да. Мне кажется, тоже есть. В общем, много коренных народов России собралось здесь. Скажите, большое. пожалуйста, да, Спасибо. вы нас слышите, да? Они нас Ишкини. слышат? Алло. Алло, вы нас слышите, да? Вот сейчас слышу, да. Aha. Сейчас. Şu yerde esası yankı adamlar beyli kaptar neyme protest ediyorlar, neyme diliyorlar, neyme aydiyorlar, neyme Yani- istiyorlar, neyme talep ediyorlar. Onlar öz yani сейчас мен олың представительler bilen yeni göster. Простите, за что сейчас пришли сюда и что требуете? Можете сказать? Против путинского режима здесь стоят и против угнетения малых народов России. Мгм. Здравствуйте. Вы присутствуете в открытом канале демократического выбора Туркменистана. Мы сейчас проводим протест в защиту наших политзаключенных и в поддержку вашего протеста. Скажите, пожалуйста, если можно, представьте, скажите, пожалуйста, протест с чем связан и кто участвует в этом и какие требования этого протеста? Здравствуйте, меня зовут Вячеслав. Требования основные здесь. Вас плохо слышно, можно микрофон поближе? Секундочку, извините. Меня зовут очень Вячеслав. Да, здравствуйте. Меня зовут Вячеслав. Здесь идет выступление против угнетения малых народов России, против российского империализма, против путинского режима и против всех тех людей, которые положили жизнь за свободу России. Здесь выступают разные представители малых народов: Бурятия, Калмыкия, Саха-Якутия и прочие другие малые народности. Да, также за Средней Азией здесь. Вот, поэтому каждый высказывает свое мнение, каждый, ну и каждый как бы ратеет за одно общее дело, чтобы малые народы освободились от гнета российского империализма. И как бы вот кто-то предлагает конкретные идеи, мы стоим, слушаем, пока просто поддерживаем. Надеюсь, в следующий раз мы уже добьемся более какой-то конкретики, что делать. Спасибо. Спасибо большое. Мы вам желаем обретения независимости и вам желаем, чтобы этот империализм, который вас тоже угнетает, был остановлен. Спасибо. Мира всем нам. Братским народам поддержка. Мира всем нам. Туркменистану. Спасибо. До свидания. Спасибо большое. İşte böyle bu tayda köp jurnalistler var. Bizim hem interviewlar, bizden hem interview aldılar. Türkmenistan, Srednja Azya vekillerinin Kazakistan'ınkiler var. Yani bu uruşu durdurma için böyle bir miting geçiriliyor. İni Yine vatandaşlar Feridun, DVT, Murat Düşemov, Nurgeli Hallikov, Farhat Meymankuliyev, Mansur Mengelov, yine şuron suratlar var. Ondan başka Korkanov Allah Murat, Uvezov Murat ve beyleki tutulan siyah taraftan adamlara biz gollab istiyarız ve gollayarız ve talep ediyoruz. Türkmenistan hükümeti kaçak yerde şoları boşaltmalı. Biz onları boşaltıyoruz. Biz ahir barıp sizi ayırıp şoları boşaltıyoruz. Yine şol adamlar bir güne bastırırlar. Siz şolun günahını çekersiniz. Şoları demek.
Hormatly vatandaşlar, ýazyp durun kommentariýaňyzy. Näçe köp kommentariýa bolsa, näçe köp like basylsa, şu videolar ýokary çykýardy. Bütün dünýä görýär. Türkmenistanyň içinde oturan, türmede bir kanun, adalatsız ýagdaýda basylan, suwtnamasy bolmadyk ýagdaýda basylan bir topar maşgalalarymız var. Ayal, erkek maşgalalarymız var. Olar bir günah ötýär. Ine şory biz aýdyp geçenmizde, ynanyň türmede oturanlarda umyt dörýär. Ruh galýa, mertebesi galýa, olar kömek bolýar, ruh kömek bolýar. Kömekler diňe maddi bolýan näler? Ruh hem bolýar, moral kömekler hem bolýar. Biz şolaryň atlaryny ine Amerikadaky Birleşen Milletler Guramasynyň binasynyň öňüne aýdy bütün dünýä ýaradýar. Käbir kiçik ýanky türmejüklerde oturan oglanlarym şu zatlary eşitip gaty makulýarlar we gaty begenýärler. Şoň üçin şu videolar näçe ýokary çyksa, şonça gowy unutmaň, like goýmany, paýlaşmany, imoda bar ýerde we kommentariýa ýazmany. Siz şolar gollap kommentariýa ýazanyňyzda, ynanyň siz opozitsioner bolmaýaňyz. Siz hakyky türkmen grajdany, jemgyýet borçluňyzy özüňiz alýaňyz. Hakyky raýat borçluňyzy özüňiz alýaňyz. Birek bolmamak. Şu gün bizde zulüm daşyndan gelmedi, içinden nöredi. Bir sany kezzap bir tohum Türkmenistan basyp alyp Türkmenistanlara genosid edýär. Türkmenistanlar 40 gelýär. Näme biz goranmalmy şolardan? Ya şolardan goransak, vatandaşlarymyzy gorasak, biz näme? Ýanky Türkmenistana ziyan ýetirýärmi? Elbetde ýok. Biz şolary goramaly. Daşyndan zulüm gelende biregimiz goramaly. İçinden zulüm dörende de birimiz goramaly. Ine şunda vatançylyk diýilýär. Ine şuna vatançylyk diýilýär. Ol iksany emhemeşlik ara geçip biz vatanymyza gulluk edýär, biz bolmasak döwlet ýykylýar diýip bir tane kezzabyň bar döwleti kezzabyň eline berip şonu gorap otyrlar da bulan ýanky pikirleri biz döwleti gorýar. Döwleti goraňyz, siz iksan kezzaby goraýaňyz. Döwleti ýykdyňyz siz. Ofitser bolsaňyz, kiçik wyjdan alan bolsa, çağırın öňüne bir hey açyk borjunuz bar bolmasa, siz çağırın geljeğini üçin görüşerdiňiz. Şu iki kezzaby tutsak edip açyk taýlary geçirderdiňiz. Sizde uluýal gahrmanlyk ýok, uluýal watançylygam ýok. Özüňizi allamaň. Kasa maýdanyňyzda men watana, türkmen halkyna hyzmat eder diýdiňiz. Men Türkmenistan prezidentine ýeke tek diňe şoň hyzmat ederim diýmediňiz. Näme bunu diýäňiz? Men Türkmenistan watanma we prezidentime gulluk edýän diýäňiz. Türkmenistan ol bir ýanky bir bina, bir yer, territoriýa. Siz näme territoriýa gulluk edýäňiz? Siz janlyda gulluk etmeli. Halka gulluk etmeli. Halkyň esasyny halk ba, siz ba. Halk 40 tutarsaňyz döwletem ýok. İksan kezzap tohum ulanyň hem tok ýok. Halk gıransaň çağırıňda ýapaşar. Bileňizmi şu zatlary? Ya biz samsyk görýäňizmi? Ya türkmen halkyny samsyk görýäňizmi? Siz idiotlar. Biz kösenýän adamlar. Häzir güýçlensek siziň hem işiňiz görür. Siz idiotlar. Bir tane idiota gulak asyp getip ýörseňiz. Balaňyza goýur. Utançsyz bir haýaly. Özüňize ofitserim diýäňiz. Olara iksan kezaba gurun, nämeden olaryň awtoriteti kanalizasiýaň aşagyň deşik geçip, ýanky aşak girkitdiler olar. Indi ömrüne galmaýarlar. Utanmanam öňe çykyp, ukazkajagyny alyp ýygnak geçirip öz arkadaky şäherini urýar. Bu torun binamyz jellat. Oň ogly bolsa samsykran bolup, ýanky tilkije ýüzlü öňe çykyp, gurýan zadyny bilmän Türkmenistany katastrofa alyp gidip otýar. Gyrın basın şedin, halk geleden kaldırmasın. Türmedekine koy verilse ölsünler. Eýýän başlagyna kakydynın iştägi. Biz näme garaşat bulardan? Ine şuraýaly hormatly watandaşlar, dilegelli, bilegelli diýişýäli, men size şuruň karakteristikleri sanadan berdim. Ine şuraýaly iksan kezzap ýurt dolandyranyna Türkmenistanyň içinde de awrymyz ýok. Türkmenistan daşyna Türkiýe barsam türkmen halkynyň awry ýok. Başga döwletlerde türkmen halkynyň awry ýok. Biz ýykýan näler? Biz gorýar. Beli halklar bize serdip türkmeni
hormat goýup başlady. Şol iksan kezzap şeýle bir şertleri döledýär-de halk Türkmenistanyň gaçar ýaly etdi. Ine şul masarçylyk. Ine şunu görüp Türkdäki hökümet öňüne gidin bizi ýürege düşdüňiz diýip aýdýar. Kimlik beren o. Şoňa bardyk biz. Öz ýurdumyzda ýaşaman şu daşyna gelip şo ýerde ýank adalatlyk we adatlyk gözleýär. O ýerde adatlyk tapmaz. Ol bize daş ýurt, bizim öz ýurdumyz bar. Ine şo ýerde adatlyk we adatlyk bolmasa biz şonu talap edip goýmaly. Tamam. Gelecekde de adalatlyk we adatlyk gurmaly. Başga ýol ýok, inanyň. Ha? Ne hormatly vatandaşlar, biz ýene de ýa protestga gaýdyp gelýär. Bizi eşdiýärmi Nurjan? Ha, o eşdiýäs. Şu surat gowy köpden kyn görmän. Biz gowy görmüş. Govucu tutkiye. Şöyle. Aha. Şöyle. Aha. Yine. İnha bizim devletimizin predstavitelleri bizim yaş oğlanlarımızı yok edip türmeye salıp ezdirip halkımızı ezýärler. İnha onların suratı seyredin. Onlara malkayttık yanımız bilen. Tanışın. Tanımayan olsalar adamlar. Bakın. İnha diktatörler. Tamam. Yani bizim yanımızda şu an başka milletler vekilleri geliyorlar, soruyorlar. Bizim oğlanlarımızı suratlarını görüp ne için bu arada hiç de aydılan yok, vaat edilen yok diyorlar. İnha biz şunu mass medyada yankı döretmek istiyoruz. Biz öz oğlanlarımızı zaşit edeceğiz. Türmeden onları halas etmeklerini talep edeceğiz. Farhat Durdiyev, Mansur Mingelov, Nurberdi Halikov, Murat Düşemov, sonra Cuma Sapar Dedebayev, Murat Korkhanov, Abiyazov, yani bir giden oğlanlarımız. Hemmesine azatlık talep edeceğiz. İnhaşı diktatörlerden. Sesi yok. Eştiyat. Biz eştiyat. Men häzir kommentarlar goýup durdum. Eştiyat dedi. Aýdýarym. Hormatly vatandaşlar, biz ýalňyza interwýu aldyk. Şo ýerde organizatoryň birinden. Men ýalňyşmasam Burýatiýadan adam. Bular näme çyp çykyş edýär? Kiçik halklar var Rossiýada. Mysal üçin Burýatiýa, Yakutiýa, Xanty-Mansiysk, Başkırstan, Tatarstan ulu halk, Kumyyklar we beýle kiçik halklar ine öz garşylygyny aljak bolýar. Ine kim Rossiýany, Sowet Soýuzyny isleýän bolsa, inanyň öňkü Rossiýa galmady. Öňkü Sowet Soýuzy galmady. O ýerde de banditler. Şo banditler siziň banditlaryňyz bolýar. Bizim Sowet Soýuzyny gowy görýärdik. Ýöne häzir olam ýok. Öz orduslaryny gynýarlar bular. Häzir ine habar geldi Rossiýadan çykmak gadagan. Zagran pasport beren oklar. Endi Türkmenistanyň. Ýetip aldy Türkmenistany. Ine halklary galyp başlady. Rossiýan halklary. Öň Putin 70% golýan halk galyp başlady. Adatlyklaryny talap edýär. Öz başlyklaryny talap edýär. Bizde öz başlyk ýurdumyz bar. Ýöne biz öz başlyk däl. Biz garaşly Putina. Bize iksan kezzaba garaşly. Ol iksan kezzabam başga Putin kezzaba garaşly. Hany garaşlylyk? Hany garaşlylyk? Hany adalatlyk? Hany adatlyk? Hany bitaraplyk? Hiç zat ýok. Tek bular. Bir hakyky kalmaly. Adatlyklaryny, adalatly ýurdumy almaly. Garaşlylygyny almaly. Ses gelen ok, Nurjan apa ses gelen ok. Ha, inni gelýär. Aha.
Простите, вы можете сказать, почему сегодня вы в митинге находитесь? Потому что я против войны. Подождите, Азиз, одну секунду, говорите. Потому что я Здравствуйте. против войны, которую затеял. Здравствуйте. Вы присутствуете на Говорите. канале демократического выбора Туркменистана, на канале демократической оппозиции Туркменистана. И мы бы хотели узнать, сегодня происходит манифестация, она с чем связана, кто присутствует и какие требования у этой манифестации? Поддержка это митинг связан с поддержкой и дискриминацией малых народов СНГ, России. Спасибо. Вы могли бы представиться, какую страну вы представляете? То есть какие народы вы представляете? Скорее всего, не страну, я представляю свою республику, республика Калмыкия. Родилась и выросла в городе Элиста. Это находится на юге России. Меня зовут Полина. Очень приятно, Полина. Мы желаем обретения вашей независимости. Мы хоть и Туркменистан независимый, но мы все равно зависимы от Путина. Наши два диктатора, которые страной управляют, они зависимы от Путина, и мы ничего с этим поделать не можем. И сейчас мы тоже собираемся, как и вы, получить свою независимость. Мы боремся за свою свободу. Мы хотим своих диктаторов арестовать и затащить в тюрьму и привлечь к ответственности. Читала за ваших, кто сейчас у вас в власти находится, какой режим сейчас у вас там, в вашей стране. А где вы прочитали это? В каких российских Нет, это не в российских, это я прочитала в казахском паблике в Инстаграме. Окей. Ну, мы желаем вам обретения независимости, и мы вас поддерживаем. Калмыкию, калмыцкий народ. Большое. Мы желаем вам в первую очередь независимость. Спасибо. Спасибо вам большое, вам также. Спасибо, до свидания. До свидания. Спасибо. До свидания. Hormatly vatandaşlarım, yine şu Palina diyen kız Kalmıkya'dan öz halkına azatlık talep ediyor. Yani küçük milletler var. Rusya'da bir topar küçük milletler var. Ben yanlışmasam 200 tane ya 250 millet var. Şular inni Putin'e karamazdan öz haklarını alıp, öz azatlıklarını alıp, öz karşılığını talep ediyorlar. Öz küçük devletini kuracak oluyor. Biz olsa Türkmenistan ofitsial taydan, resmi taydan garaşlı bir taraf olup entegem Putin'in kucağında, entegem Putin'in yankı eline. Biz turup azatlıkımızı, hakiki karşılığımızı almalıyız. Biz şunları ayırmasak, İksan Tedavi, Kurvanı ve Tedavi Berdum Hamedov'u ayırmasak, biz şunun üstünden Putin'in eline otururuz. Garaşlı. Yani şunun için Türkmen halkı yırtman kalmalı. Başka yol yok, başka uğur yok. Şunun için ben Türkmen halkını yüzleyen vatandaşlar. Yine men Murat Kurvanov halamak, devletin halamak, onu halamak, bunu halamak, men şunu aydı bilemek deyip bir topar atmaska gözlemem. Siz turun. Sizin ögüden biz iyinizden gidelim. Turolu ho, bolini, çıdabillik, kötünü ho. Bundan başka bolan o ho. Selamun aleyküm Serdar. Arman işler bilen gurulmusunuz. Yine Serdar Hacı Nipesov bizim aramıza geldi. DBT vekili. Serdar, yine şayadır Birleşmiş Milletler Kurulmasının binasının önünde New York'ta şu gün 28. May günü bağlar günü adamlar işlerini taşlayıp gelip yine protest geçiriyorlar. Siyasi tutukları Türkmenistan siyasi tutuklarına yatan adamlar kollap Rusya'daki yaşayan küçük halkların vekilleri öz azatlıklarını talep edip yine protest geçiriyorlar. Siz şu arada siz koşulayan şuraya protestlara. Siz neye mi diyecek? Bizim tutsogdaki yatan bir kanun yağdayda basılan avlanlarımız. Şoları kollap bir zat ayt bilecek misiniz? Bakayım var lan. Selamun aleyküm hemmelere, yine bir gezek. Doğru diyeniz Murad ağa, biz bu günlerde bu dünyanın təze 100 yıllık tarihi yazıldıran vakti Türkmenistan'ın halkı hükmünü yurdun içindeki bozduran vardı, öz halkımızı özümüz qovu bilişimiz yalıq. Bugünkü günü dünyanın şu mitingine koşulmalı, sebebi hakikatlanan siyasetçiler ve politiklerinin aytmağına göre bu uruşun neticesi Putin yengiliye ve bütün yurtlar erkinliğini kazanıya nesip olsa biz bu uğurda ınlanıp yöremeli.
Ve şöyle bir güne basılan aktivistlerimiz var ya da dünküne bir heptirikten beri itkiden arkat durduğu hakkında hem şeyle bizi azıydık o şey talep ettirmeli. Türk hükümetinden ne var olsa Türk hükümetinden talep etmeli, Türkmenistan'ın olacak o Türkmenistan'ın hükümetinden talep etmeyeni başarmalı. Biz bugün birbirimiz qoğarap oňarmaly. Gelecekki 100 ýyllarda, gelecekki 1000 ýyllarda Türkmenistanyň nesli arasda ganly tämiz azy bir halk bolup ýaşamaklygy üçin. Sağ olun. Yine bizim bir vatandaşımız ýa-da başga döwletiň raýatyny alyp daşdan Türkmenistany gürlemek ansat. Edin sizem, bizim size bakaly. Sizem et görmüşsünüz. Да, сейчас будет общая Gidip Amerika'da фотография. fotoğraf görün, yine şuraya et görün. Şuna med bilen zor. Murat Kliçeviç şulyny tanqid edýär ýazýa. Indi şeýle bir ýagdaýda seledeli. Ýurdun içindäki halkyň daşyndaky bu sesini edip beren aktivistlere, raýatlara, da adalet üçin, demokratiýa üçin göreşýän halka ýurdun içindäkiler garaşyp otyrmy? Biz baraýlyň, azy birleşeliň. Bu şol azizam kim ýazýar? Özleri şu arzu edýärmi gowudurmuşy? Ýewropada ýaly Amerikada ýaly arzu eden aklarmy? Ya şu bolup görüşünde ýaşamana dowam etjeklermi? Eger arzuwuny belirleýän bolsalar, 1000 ýyllyk kommentary ýazmalylar, iň olmany hesini çykarmany oturmaly. Dogry. Ine dinimizde de var. Allah Taala'ny kabul edýär. Yine bir zat edýär, Kur'ana okuýar, namaza okuýar, ýöne musulmanlara alda walan kesberen adam näme bolýar ýurdun başyndaky diýe. Onu goldayan kim bolsun diye. Allah'a karşı ve peygamberine karşı bir açılan bir söveştir bu diye. Bugünkü günde Türkmenistan'ın halkı ya da Orta Asya'nın ya da belki Müslüman halklar hem ayağa kalmayacak olsa onda katkıyın, onda özümüzün çukurumuza özümüz ayağımız taşlayas oluyor. Biz şonu oylanmalı. Etiki bir günkü çağlarımızı, ilk çağların geleceklerini fikirlenmeli. Allah'ı hem unutmalılar. Allah Teala näme buyuruyor? Kafir bolup gitmenizi İslemi Allah Teala. Hiç kimin kafir olmasını istemiyor Allah Teala. Ama gynansak hem kafirlerimiz şonu bilip bilmän özümüz şonu destekläp yalançıları, münafık sıfatlı adamları şolary destekläp yalanlarına hova deyip adamlar bilen aklar musulmançılıktan çıkıp dinden çıkıp gitjekdigini. Gaty elsenç we gaty korkunç bir zat. Sağ olun buna. Sağ olun. Yine men azize ýüzünje koýanam. Näme siz bize maslahat berýäňiz? Bizim gizlenip oturulmy. Biz ine şu zatlar ýanlantyryýar, halkary gurumlar bilen işleýär. Biz özümizin pozisiýamyzy, statusumuzy ulanýar, türkmen halkyna kömek etjek bol. Ine gideli Türkmenistany biz näme edilýär? Halk taýýar däl, halk taýýar etmeseň, baryp şu ýerde bir zat etjek bolsaň, zat bolmaz ine Navalny bardy. Näme bitirdi? Bitiren zat bolmaz. Ýöne haçan halk taýýar bolsa, biz barsak, halk bilen biz eder şonu. Biz gödüňünde tutýak, baryp etmeligini. Ýöne Halgatovkada gidip dur. Siz bolsa şu ýoldan biz aýyrjak bolýaňyz. Onda görkezin başga ýoly. Biz başga ýoldan gideli. Häzir daşyna etmeň içinde gürlen. Onda daşyna ýapsak hiç ýerde de gürlenmeýär. İçindäkiler bundan meter kösenýär. Şunu diýäňiz. Men şu bir zady bellek keçesim gelýär Murada soňky döwürde dünýäde bolup duran habarlary hem okap otyrys, ine köplenç halk indi güýmeni otyr aktivizm bilen beýleklen aňyrky bilen bilen dünýäde Kitay öz halkyny hem östürip, any öňkü kommunizm döwründen çykyp biznese geçip bir dünýäde kommunikasiýalar gurup özüniň raýatynyň ýaşaýyş standardyny Ýewropa standardyna deňişdirmäni yljaşýar. Ve gel ýurdun başyndaky biri hezetsin galanlary muçiz etsin diýen hakda Ýewropa standardyna getirdim Kitay belli bir derejede. Ýöne bugünkü günde Xitayın hem Kur'an teknologiyaları Ýewropa bilen birleşmek islemesi, uruşu islemeýändigi görünýärdi. Xitaylılar biznesin adamı ve biznesi östürmek üçin. Sen halkyny östürsen, sen halkyny baýatsan, ýurdun başynda kim bolsaň bolar, sen aýtmak gerekde özüňe bir zat at takmany halkyň özü göterjek ýere derejä göterir. Baýa derim. Sen baý halk imed etseň baý bolarsyň. Sen garyp halk imed etseň näle baý boljaksyň? Bolup bilen ok. Biz şol ugurda ýöremeli, biz adalatan talap etmeli, agzy birligen talap etmeli we özümüz şol ugurda ýöremeli. Her kim özüni aýtmaly. Men isleýänmi agzy birlik, isleýämakmy? Ben çağlaryma gowy gelecek isleýänmi, isleýämakmy? Ya da Orsiýetde ýaşap bilmän gaçyk gaýdan oligarklar ýalyk
İtalyan bir yurdunda, Malta'da bir ors mektebe gatnaşacakmy gymmat bahadan men pulum köp diýip. Watanyndan aýry, yurdundan aýry. O başga bir zat. Ve neme diýjek bolýan şu inşallah şu öňümüzdäki 3 aýyň içinde awgust nemäni gutarýar diýip oturlar nesip bolsa. Putin utulýar, Orsiýada muzy demokratiki bolýar diýip nesip bolsa bu dünýädäki bütün diktatorlaryň gidişi bolsun inşallah başlangyjyň soňy. Burada men aşakda oturayım. Kamerany açıp işlem wagtyňyz yüzlerini verin. Moля. Hormatly vatandaşlar, ine bize ýar почему слабая подготовка? Почему не так организовано? Ну, потому что вас нету среди нас. Потому что вы не помогаете. Потому что так, как вы все думают, вам должны все привести, сделать за вас все бегать должны. Поймите, мы такие же граждане, как вы, Туркменистана. Мы такие же люди, которые борются за свою свободу, за свою независимость. Вы тоже такой же должны быть. Вас нету нигде. Вас нельзя на общественной площадке идентифицировать. Вас нету. Вы только комментарий пишете «почему». Даже поддержку не можете написать. Напишите поддержку хотя бы. Если не знаете почему, подумайте почему. Потому что наши люди боятся лицо показать. Наши люди боятся комментарий написать. Неужели это не позор? Вы не знаете об этом? Мы не можем организовать так, как хотим. Мы призываем, все делаем, но люди не приходят. Боятся. Спасибо им за то, что комментарии пишут. Поэтому вы должны это знать лучше нас. Если бы наши люди могли поддерживать своих политиков, мы бы жили в другом государстве и счастливо. Мы не поддерживаем своих политиков, потому что мы не политизированы. Мы боимся в общественную жизнь вмешиваться. Мы не вмешиваемся. Мы занимаемся бизнесом, мы коммерсанты. Мы прячемся от себя. Мы прячемся от другого туркмена. Мы от политиков убегаем. Если мы не поддерживаем политиков, мы ничего не заработаем. То есть жизнь, свободу и не заработаем справедливость. Только поддерживая политики. Почему? Политики борются за власть. Политики ставят свои программы. Политики исполняют желания народа. Не кто-то, вот не те люди, которые захватили власть, да, без народа, они исполняют свои желания. Политики, которые выступают, с народом работают, если они придут к власти, они исполняют желания народа. Не думайте. Те политики, которые с народом не работают, захватывают власть, они исполняют свои желания и своего окружения. А те политики, которые с народом работают, они перед народом обязуются, и они продолжат эту обязанность, работу свою. Это вот так. А вы их не поддерживаете. А как они смогут победить? Они что, волшебники? Против них миллиардеры сидят, которые власть захватили, бандиты. И что, вы не знаете, что их победить нельзя шариками и флажками? 100 человек. Шарики и флажками можно победить, если у нас 10 тысяч человек, 100 тысяч человек. Они даже убегут. Но вы-то же не присоединяетесь. Вы-то всегда требуете. Вы никогда не думаете, что это ваша страна. Что вы обязаны, как и мы. Наши права не больше, чем ваши. Мы же идем до конца. Мы же свои обязанности берем, гражданина Туркменистана, а вы не берете. И вы считаете, что вот почему так не организовано, почему так? А потому что вы не интересуетесь. Люди, когда им говоришь, они убегают. Я в Турции ездил, в метробусе, в маске, в очках стоял. Как маску, очки снимаю, люди убегают. Одного туркмена поймал, он там с кем-то разговаривал. Да, видел я тебя в YouTube. Ну и что? И сразу убежал. Вторая вышла, мы за ней шли. Она узнала, что мы просто за ней идем. Вы бы видели, как она убегала. Мне аж стыдно стало. В кафе, ресторан приходим, кушаем, чтобы поддержать нашего туркмена. Он улыбается, тут же прибегает, сервис дает, только начал, сервис дает, убегает. Это же позор. Это не нам позор. Это позор для нашего народа. Мы убегаем от своих обязанностей, мы убегаем от своей справедливой жизни, мы убегаем от своего будущего. Это позор, если мы не понимаем это. Для нас позор всех. Для меня позор, что я не могу донести это все. Для того человека позор, что он это воспринимает как оппозицию и убегает, не понимает, что на самом деле
Сerdar Gurbanguly, Berdimuhamedovы захватили власть и угнетают народ. Они знают, но не боятся. Даже не боятся, не хотят вмешиваться. Сегодня самая большая отмазка туркменистанцев. Когда я говорю туркмены, это туркменистан. Разницы в понятии туркмена и туркменистанцев нету, не забудьте это. Один человек, кто ввел это специально, чтобы разбить народ. Запомните, мы все туркмены. У нас в паспорте паспорт Туркменистана. Нас называют туркменами. Но внутри мы можем быть оригин, то есть оригинальный узбек, там, булуч, еще какой-то. Но мы все туркмены для всех других. Поэтому, пожалуйста, вы поймите, каждый туркмен имеет права и обязанности. Все, что творится в Туркменистане, он должен быть участником. Он не должен убегать из страны, чтобы заработать денег, прятаться и поддерживать свою семью как партизан. Так не должно быть. У нас самая сегодня ходовая отмазка. Ай, моих родственников уже не трогают никого, поймите. Да, приходят, спрашивают, их посылают, они уходят, потому что сейчас уже много выступают. Пойми, не обманывайте себя. Хватит нас обманывать. Вы себя даже обманываете. Перестаньте. Мы прошли эту точку. Мы продвинули эту точку глубоко вовнутрь. Внутри люди уже встают. Перед зданием дворца президента люди вышли. 30 женщин вышло. Их что, разрубили на части? Нет. Их что? Да, забрали в отделение, разбирались, объясняли, не надо этого делать. Они сказали, что наши проблемы не решаются. Вот мы сюда пришли, чтобы Сердар Бердымухамедов, наш президент, решил это. И что? Это что, оппозиция? Нет. Они свои права отстаивали. И что, это преступление? Нет. Это показывает, что он гражданин этой страны. Вы как мышки живете, убегаете от всего, а потом в Турции, кто там хотя бы, где можно выступать, выступает, вы на них, вот, если такой храбрый, иди в Туркменистан. И приедем в Туркменистан, поверьте. Когда у вас поменяется мировоззрение, когда у нас поддержка будет хотя бы 2-3% от 100%, мы приедем, не только что приедем, мы арестуем его, Сердар и Гурбангулы Бердымухамедов. Вы не сможете, мы арестуем. Первые будем бежать, быстро арестуем. И покажем вам. Просто поддержите хотя бы 2-3%. И все. Сердар, yine bize kurumçuluklu değil, neyem çip kurumçuluklu işlerini yok deyip tankit ediyorlar. Sen ne mi diyecek şunu? Murad ağa, yana orusçalap düşündürdünüz. Benim Türkmence period etip beramadan başka ne diyeyim? Her kim öz geleceğini özü tayarlaya. Yurdun içine barıp gürle deyip oturan adam içi yanık gürleye ya da şundan içi yanık oturup gürleye. Yani için yan ya yöneten köpçülüğe koşulmalı. İl bilen bolan toyda bayram deyiptirler. İl bilen köp ölüşmeli la. Çıkmalı, talep etmeli. Şu Murat Düşemov dağı. Yeka başına barıp hükümet bilen atların gidişecek oluyor. Yani yakıp koyverdiler bu çağa. Ne için yakıyorlar? Naka komasına vani. Näme sebäpli diye. 2 sanak, 3 sanak, 5 sanak hezilet piyasasında galanlar köçensün diýemi? Yok. Biznes dünyasy biri goýasysyn, beýlekler köçensün diýen ok. Ýene Ýewropada geçip gördüm men bu ýarym ýyldan bäri. Ýewropada senin halkyň bay bolsa ýurdun prezidenti, ýurdun hökümet bay bolýar. Halkyň garyp bolsa hökümet bay bolup bilenak. Hökümet zalim bolup ýurt bagtly bolup bilenak. Hökümet zalim bolmanyna haky ýok. Munça halktan gorkup işlemeli o wezipede oturan adam her kim bolsa da halky tersine gorkuzmaly däldi. Prosta bu hakykatdan oşa häzirki o dünýäde bolup duran Putin rejiminiň bir oýnatgylardygy belli bolupdy. İnşallah awgust aýynda gatykän prognoz bar. Siýasatçylar tarapdan, diplomatlar tarapdan dünýä bir diplomatyň çykyşyna gatnaşdym. Berde Polşada bu diplomat bolan diplomatiýa konfliktli situasiýa diýen wagty şu Ukraina bilen Russiýanyň urşuna bir mysal getirýärdi. Ukraina ýeňär diýdi. Ukraina diýdi Orus bilen diýdi dogan halk bolup ýaşandyrlar. Ýöne bulara zastavit edip ýaşatyljak boldy soňky 100 ýylda diýdi. Ýöne başa barmady diýdi. Bular diýdi Belaruslar ýalyk ezeriz, Kazaklar ýalyk ederiz, beýlekler ýalyk ederiz ýok. Ukrainaslaryň duhy güýçliräk çykdy diýdi. Orsarınkadan. Onun için elis Türkmenistanlılar duhunuzu görkezin ya da yitip gidersiniz. Sağ olun.
Sağ olun Serdar aýdanyňyz üçin. Hormatly watandaşlar. Ine ýa-ni 1,5 saat biz efir edip durýarys. Ine bizim watandaşlarymyz görüp durýarsyňyz Birleşen Milletler'in Gurumasynyň binasynyň öňünde bizim haklarymyzy goraýarlar. Ýagny bizim watandaşlarymyzyň biýüne basylan adamlary gollap şoluň haklaryny goraýarlar. Ine şu ýaly haklary biz goramaly hem ýerde. Häzir egerde Farhat Meyman Kuliýewi goýbermeseler, biz Farhat Meyman Kuliýewiň oturan ýerine protest adamlar çağırsa, biz ýa-ni basyşlar ederiz. Şonuň üçin biz her adamymyz üçin görüşmeli. Her bir siýasaty giren, ýa aktivist, ýa ýöne watandaşymyz haklary bozulsa, biz görüşmeli. Onu, inanyň, bular bizden gorkarlar. Ine mysal hökmüni aýdaýyn size. Ine men mysal üçin ministr MHM, Atagarryýew. Men otyň, basyň, gyryň, öldürüň, ýygnaň diýip otyň. Ministerstwan öňüne 10 000 adam gelse, gaçmana deşik tapmar şol adam. Gaçmana deşik tapmar. Hele köýüne gelip gaçyp gider. Inanyň, şu ýere baran adamlar şu 32 ýylda şu MHM nämeden bolsa adamlara şoru ederler şonu. Inanyň, egerde häzir gysga wagtda biz çözmesek 6 ay galman grarny uşu turýar Türkmenistanda. Ine men MHM'laryň ofitserlaryna aýdýan. Siz namartlap, watany gorap, ýa-ni Gurbanulyň bilen Serdar gorasaňyz, ine grarny uşu turýar. Birinji bilen sizden başlarlar. Külüňiz çykarlar. Men size aýdýan. Gaçarsaňyz ýeriň aşagyndan taparlar. Täze hökümet gelip sizin spisaklaryňyzy edip bir-birden deşiklerden köwläp çykarar da jenaýaty çeker. Indi bolly. Inanyň Putin ýykylýar. Kim gurban boly? Hiç kim. Putinin kölegesindäki bir nokutçuk. Kim Serdar? Ahyrkyny şermende. Sizi gorarmy? Kim sizi gorasyn? Aýt. Bütün dünýä halkar gurumanmy? Sizi gözlärler. Beýleki döwletlermi? Sizi gözlärler. Türkmen halkymy? Sizi gözlär. Täze döwlet hökümetmi? Sizi gözlär resmi taýdan. Düşünä bolapmy şu zatlara? Ay Gurbanow aňardan Fransadan gurulýar. Inanyň, bir günde çalışıp bolýar şu zatlary. Uğruna bir giýjek işleýändir. Çalışmalar gelip otyr. Görürsiňiz. Inanmaňmy de görürsiňiz. Ýöne häzir eger wyjdanyňyz bolsa, namusyňyz bolsa, oşulyň, kömek edin, gruppa dörediň, arrest edin, azat saýlary geçirdiň, çağırın, adamlara kömek edin. Tutsaňyz basmaň, sypaýçylyk edin. Näme sypaýçylyk etmeýän men size öwretmelän. Siz bolsa, ýöýte bir gollap prokuratura MHM polis ýa-ni harbollugyny we hökümetdäki işleýänler bilen ılalaşyp, birleşip band формирования, organizowany prestupny gruppirovka edip halky talýan. Bir killeňiz işleýän şoň utanaw bolupmy? Öz halkyny talama. Sen näme türkmen näme? Niýde dogulun sen? Haýsy welaýatyň, haýsy halkyň adamy sen? Öz halkyny maşençilik edip, allap, gysyp, basyp, talap etýärsiň. Utanamokmy? Türkmen halky Türkmenistanyň gaç gitmegini arzu edýär. Utanamokmy şu zatlar? Ine biz watany gorýar. Siz watany goraňyz ok, halk içinden gaç gidýän bolsa, şu zatlar kelleňiz aýlaňyzokmy? Bizim başlamamız näme diýär halka? Tükünni, bu tordu. Näme diýär bu haramladylar? Üýüşüp näme jogap beripdiler okmy? Beripdiler. Ya gowy. Murat Kılıçeviç. Ha, aydın. Ha, bağışlan, böldüm sözüňizi. Häzir bizim bir oglançygymyz gelmeli. Olam aş Bostondan 4 saat öz maşyny bilen gelýär. Inha bir galdy bir 5 minut. Şoň bilen bir interwiu etsek, goýulardy. Birazajyk garaşsaňyz. Bolur. Ine hormatly watandaşlar seýredin. Farhat Durdiýew, Juma Sapar Dädebaýew, Mansur Mengelow. Mansur Mengelow 10 ýyldan bäri kösünüp ýatyr, aýaklary çüýräp ýatyr. Muny saklamak hiçli many ýok rejimiň. Bu amnistiýa birinji çykmaly adam. Bu görgüliğini saklap ölür ýa-ni ölsün diýip saklaýarlar. Amnistiýa çykmaly adam bolsa birinji şul çykmaly. Hiç zat eden ok, boyun alan ok,
boyun edibilmediler. 10 yıldan beri saklap geliyor. Maskarçılık. Hani Türkmenistan'ın kepili. Efire ve gurulayan. Men Türkmenistan'ın halkını, Türkmenistan'ın kanunlarını, Türkmenistan'ın konstitusiyasını gece günü ılgap koranı. Maşenlik sen. Bu toron maşenlik ahatına şermenler. Senin adını tutanmızda utanıyasız. Bilýäňem şunu. Özüne milli lider diyen bir haramzadan adını tutanmızda Gurbanuly. Utanıyasız. Indi Gurbanuly ad çağlara goýulmaýar. Sen pazor. Yüzem padoş yüzüyaly. Tüy kursam hem yüzünü süpürüp otuyor. Şurayalı bir Maraltaydan kaçan adam Türkmenistan'da döremedi. Yolbaşı bolmadı şurayalı. Özüne şeker kurup, öz atlarını, doğun anlaşılan atlarını, Ece'nin kakasının atlarını, babasının adını, babasının dvayur doğunun atlarını koyup killeti işten okmaşın. Utonşuz, bihaya. Türkmenistan'ın at kazanan cilladı. Başısı deyip bunu o. Özüne iki de kahraman bile. Neyme kahramançılık ettin? Atanda da şu neme delmen yank Mişel'in özü kaçıyor. Şu mu kahramançılık? Bütün dünya gülüp öllü yıktın şoları. Şu mu kahramançılık? Maskaravat. Yine emhem afislerleri halkı olayan olsanız toz saldırın oturunuzda inlik edip yani içi oturunuzda toz saldırın. Şuraya maskaravattan dinalıp toz saldırın. Sizi utanırıyor şu adam. Bizim halkımızı utanırıyor. Samsık bir zat. Maskaravat. Dünyada belli maskaravat yani statusunu alan Türkmenistan'ın öz halkının, öz yani tohumunun milli lideri. Gurbanuly. Indi Gurbanuly ad indi goýulmaýar Türkmenistan'a. Berdimuhammedowlar naritsasiýalyny söz bol. Naritsasiýaly diýmek diňe erwet niýetli aýdýarlar şonu. O arkadan şöhret dip ýa el çapýanlar sertmän. Ertek gün onan barsaňlar. Gurbanuly Serdar. Size şular gaýtyp şeýle bir söýgerler bolýan mara türmede oturuňyzda ağlarsyňlar. Bizde golum ýok. Ay onan bilýäňiz. Türkmenistan'ın içinde iň ýigrenleýän adamlar Serdar ve Gurbanuly Berdimuhammedowlar ýüzlenýär. Türkmen halkynyň adından. Inni türkmençiligiňiz galan bolsa, azajyk ýa damjasy galan bolsa, ganyňyzda ata babalaryň bir damjasy galan bolsa, halkyňyzy ezmäň bolledin. Ejeňiz aýdyk gitdi. Bütün tohumumuzun prokliasyasını alýaňyz. Bütün ömrüňizde özüňizi ýakdyňyz, tohum bu biýigini tohumuňyzy ýakdyňyz. Bir topar tohumuňyzda biýgine adamlar bar, ona olaram ýakdyňyz. Çağlaryň geljegini ýakdyňyz. Sizi agdararlar, sizi türmäge basarlar. Çağlaryň näme mektepde okar? Şonu bir pikir edýärmi? Köçede näme ederler? Söýüp daşdyňarlar. O çağlar hiç kim gelmedi almadı. Pazor borsanız, sen azatlık bor adamlar yüzünü aydarlar. Utanamaz okmuş oradan. Senin statuyanın, partiyatlarınızın üstüne näme etjegini halkın men aýtjak gel. Sizi köçede tutup näme etjeklerini aýtjak gel. Görürsüňiz. Düşünäňiz okmuş o zatlara. Samsyk bolsaňam şu zatlara düşünmeli. Azajyk kelleňizi işledin. Kelleňiz bilen dost bolun mümkin. Başgalara aýlanyp mümkin idermen hereket etbilersiňiz. Ine biz ýene gaýdyp gelýäs. Ýa-ni Birleşen Milletler Guramasynyň binasynyň öňündäki protestde. Hormatly watandaşlar, şu gün bazar günü 28 may ýekşenme günü ine biziň watandaşlarymyz protest edýär Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde, binasynyň öňünde. Ine suratlar, ünsüriň Mansur Mengelova azatlyk, Murat Düşemowa azatlyk, Nurgel Hallykowa azatlyk, Nurgel Hallykowa azatlyk, Allamrat Karhanowa azatlyk, Farhat Meymankuliýewa azatlyk, Juma Sapar Dädebaýewa azatlyk talap edýär.
Hormatly vatandaşlar, häzir men bir näçe minutdan efiri yapjak. Kommentariýa ýazyň. Näme kommentariýa ýazsaňyz, ýani şul video galýa bütün dünýä görýär. Ine Türkmenistanlılar Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde, binasynyň öňünde protest geçirýär. Men häzir şul protest boýunça rusça maglumat berjek. Уважаемые зрители нашего канала, уважаемые туркменистанцы, сегодня, 28 мая 2023 года, туркменистанцы проводят протест, и в эфире, и протест, физический протест напротив здания Объединенных Наций в Нью-Йорке. Как вы знаете, у нас очень много политических заключенных, больше 100 человек, это те, которых мы знаем. На самом деле их может быть 400, 500, 1000, неизвестно. Только в последние года, вот недавно, были незаконно посажены Мурат Авезов за то, что прочитал стихотворение, Нургали Халыков за то, что сотрудничал с Туркменньюсом, Мурат Душемов за то, что хотел открыть партию и искал доказательства, что в Туркменистане есть коронавирус. Аллаков Корханов Алла Мурат за то, что сотрудничал с ДВТ. Авезов Мурат. Мансур Менгелов за то, что защищал своих соотечественников, булучев, значит, нацменьшинства, был незаконно арестован, посажен и более 10 лет сидит в тюрьме. Его вина не доказана на сегодняшний день. Невиновный человек сидит, у него уже гангрена ноги. Его ставят в специальный изолятор, если кто-то его поддерживает. Туркменское государство, управляемое двумя бандитами, Гурбангулы и Сердаром Бердымухамедовым, являются на самом деле авторитарным государством. Никаких демократических институтов нету. Построена сумасшедшая, страшная вертикаль власти. Все правоохранительные органы работают над угнетением и репрессией над нашим народом. Никакие права нигде защитить невозможно. Наши туркменистанцы не могут свои права защитить даже в Турции. Обратите внимание, Фархат Мейманкулиев был задержан ауром Стамбульской области у себя дома и привлечен к ответственности. То есть привлекается к ответственности, идут допросы. Его спрятало турецкое правительство. Скрывают все данные, не допускают адвоката, не дают разрешения адвокату ознакомиться с делом. Исполняет все пожелания консульства Туркменистана, генерального консульства Туркменистана в Стамбуле. Вот такие беззакония и нарушения прав туркменского народа со стороны двух правительств происходят. Не только со стороны Турецкой Республики или Туркменистана, и со стороны Российской Федерации. Азат Исаков незаконно был арестован, хотя имел статус просителя убежища, и незаконно доставлен в Туркменистан, якобы по своему желанию. Такое же заявление якобы есть у Фархада Мейманкулиева. Мы сравнили эти заявления с его подписью и с его почерком. Оно не соответствует оригиналу. То есть это фальшивый документ. Элементарная дактилологическая экспертиза докажет это, что это просто обман, подтасовка фактов, и это репрессия над туркменским народом. Я слово хочу предоставить нашим активистам, которые находятся возле здания ООН, которые защищают права наших граждан. Мы слушаем вас. Gepinizi böldük ama bizim aktivistimiz Akmurat geldi. Bir gepleşmek istiyordu. Akmurat, selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Hoş bulduk sizi. Vatandaşlar, şu gününe geldik. 4 saat söküp geldik şöyle. 4 saat bizim vatandaşlarımızın hakkını soramana. Hayır vatandaşlar ufamanlar. Biz yengişimiz yaman yakın. Nesip olsa biz yengiş kazanır. Şu an aslında biz Farhat Meymankuliyev'in azatlığını soramaya geldik. Nesip olsa biz eğer Türkiye'de olsa biz Türk'ten çıkarar sonra Türkmenistan'a giden olsa şu yerde de biz onu halas edip türmeye düşmez ya deriz elimizden geleni vatandaşlar. Eğer bir efir düşürecek nesip olsa Murat ağa. Sağ olun. Sağ olun Akmurat. Şuraya 4 saat söküp bir protestde 1 saat için gelen adamlar yine. Görüyorsunuz mu? Yine siz diyeniz daşırıkta kovuy ansat. Hani sen işini taşlak git 4 saat men göreyim. Başka bir şehre. Öz pulunu
gelip gollap şuraya durup hani et gör. Ha bu anfaattır senin için. Hani et de gör közler şonu. Biz şuraya dağıttır edip yiyoruz. Gerek olsa Amerika'ya gideceğiz, gerek olsa Tuğut'a gideceğiz, gerek olsa Germanya'ya gideceğiz, Belgia'ya gideceğiz, Viyana'ya gideceğiz, Varşava'ya gideceğiz, Ceneva'ya gideceğiz. Ediyete. Ne yapacak? Siz eden yok. Şu tankit edenleri diyen. Yönü hormatlı vatandaşlar, biz sizi tankit etmek için şu çıkışımda edem yok. Şu çıkışımda biz size hayiş ediyen. Vakti geldi. İnne siz saylanmalı. Ya siz rejimin tarafından, ya siz halkın tarafından. Ya siz halk, ya siz halk değerli, kamersan turistler. Siz şunu saylamalı. Eğer halk olacak olsanız, sizin yurdunuzdan mı, geleceğinizden mi, işinizden mi, gülyal durmuşunuzdan mı, çağılan geleceğin mi, hem de adam mı? Eğer kamersan turist olacak olsanız, bir gün bankrot düştünüz, hiç tadınız yok. Yadınızdan çıkarma. Hemmeniz kamersant ve biznesmen bolup bilmersiniz. Aranızda 10% bolur, galanın 90%'ı. Bir topar döwletlerde size münasip bolmadığı işlerde işlep kösünürler. Şöyle Hudaý saklasın bir zat bolsa, şöyle sizin canınızdan gitseňiz, canınız ýa-ni gitse, öýde barmyň. Doğru anlaşılan görünmüyor. Patalarından berip bilmeýän doğru anlaşılan. Ine şu ýaly maskarçylygy bir duruzmaly. Kim olur? İksan kezzap. Inanın 10.000 adam alsa hemmeti açık gidiyor. Hemen 9.000 adamı açık gidiyor. Inanın şoňa. Murada bir zat belek geçsek, din öğrenen no täzeligim, şu diplomatyň ýygnagynda 1917-de diýme 24-lerde, şu 20-nji ýyllarda Orsiýetde Bolşevikler wastanyğa galanlar diye Russiýanyň halky diye 180 milyondu diye. Häzirkiden hem köpdi diye. 180 milyonu 17.000 Bolşevik el aldı diýdi. 6 milyon için näçe gerek boluyor? 180 milyonun içinde 17.000 1% ýetýärmi marada? Ýetenoga. Seyret, 180 milyon, 10%, 18 milyon, 1%, 1,8 milyon, 0,1%, 180 min, 0,01%, 18 min. Yankı, 0,01%'dan yok eken. Hawa. Diýjek bolýanyň biz 2%, 3% diýäs welin, şo 0,0 üçin giden imperiýany çalışdy. Doğruyum da aýtsam bize 5.000 adam ýetik. Ine şu 5.000 adam mert oglanlar tapsak biz alýar. Bizem Maria şolorun alýar. Ine şu ýöne biz milyonlarça murada. Türkmen halky milyonlarça. Ine Türkmenistanda 6 milyona 4 milyon halk var. 4 milyonun 10%'i 400 min. 1%'i 40 min. 0,1%'i 4 min. Ine 0,1% gerek. 4 min adam gerek. Eger de Türkmen halkyndan 0,1% adam biz tapylmasek, biz yitmeli. Inanın, biz münasip del halk bolmana. Biz münasip del döwlet saklamana. Biz münasip del döwletde özümizde Türkmen garaşdyn diýmeli. Bizim hiç il haklarımız yok. İki ancak adamı biz 4.000 adam toplap bilemdik. Ine şunun için men polis ve MHM'de işleyen kezzap ofitserlere öz minnetdarlığımı bildirýän. Sizin için halkın gözünün oğudunu alanı için haramzada bulanı için halk bu tordu halk kalmadı. Salam vatandaşlar, bugün biz ONU'nun ştab kvartiyasına öne geldik New York'a. Çünkü bir maksadımız destek olsa... Serdar, men sana bir soru verecek bolýan. Ine näçe Türkmenistan'a 4.000 adam üýüşüp galyp bilen. 4.000 adam ýaňja hasap etdik 0,01% bolýar. Ne 0,1% pardon. Murat Kılıçeviç, näme için diýmän, biz onu bilip otyrsam görmem, motiz ýurdun içi daşy boluşýar hem 4.000 değil, belki 4 milyona bazı ayağa alacak bolup duran şu birinden diýsek. Ýene de şu ýanka urgulamaly. Senet bir zat diýsen Siriýa, Afganistan, İran diýip başlaýar. Dur, diňle 1 minut. Hytaýa seret. Hytaýyň halky bugünkü günde dünýäniň iň bay turistlerinden hasaplanýar. Dünýäniň neresine barsalarym pullary köp turistler şolar. Kim? Hytaýski raboçy.
Kitayski raboçy, Kitaýyň önüke işgäri şoňalyk zat etipdir. Bizim ýurtlarda nähili? Bizim ýurtlarda izdivat etse, adamyň üstünden gülmek, bir-birini plan etmek. Ýewropada halka gurrun berýän Orta asyr diýip ýürekler. Ya teskinlik diýerler Türkmenistanyň, Özbekistanyň, Gazakstanyň ýagdaýyny eşden wagty. Adamlar näle bolupdyr diýip. Adamlar köp sady bilen aklar, adamlar ukladylar. Dinem ýalňyş öwredýärler. Dini ýalňyş öwredýän üçin näme bol ýalňyş dine uýýanlarym zombe öwredýär. Allah Taala köpüsiniň kalbyny mühürleýär. Allah Taala kalby mühürlenmekden eýlesin bizi nesip bolsa. Olar Murad aý ýurduň içindäkilere köpürekçe YouTube'larda çıkış edibereli informasiya barıp bu dinlä otyrlar, görüp otyrlar, ynanýasam. Nesip bolsa diktatorun ynanyp oturan diktatorlary bar, olar arkaýym bolup bizim şoň giderine garaşy otys nesip bolsa. Halkyda ýörersem, içede birleşersem. Ýa-ni dünýä nowustları şu Kitay diýdim, Ýewropa diýdim. Kitay bilen Ýewrosoýuz Türkmenistany şu wagt dünýäniň iň paragatçylykly ýurdy, iň agzy bir ýurdy. Adam öldürmek ýok, adam gynanmak ýok. Hemme halky tanşaýnap hezlet ýaşap ýörüp reklam edip otyrlar. Şu Türkmenistanyň awraýyny östürip otyrlar şu wagt Ýewropa, Kitay. Näme üçin? Türkmenistanyň prezidenti del Türkmenistanyň halky diýip gurulýarlar olar. Türkmenistanyň adamlary diýip gurulýarlar, Türkmenistan diýip gurulýarlar. Awraýyny östürip otyrlar. Awganistan bilen, Taliban bilen peregovor etjek bolsa, Ýewrosoýuz bolsun, Amerika bolsun, Türkmenistana gelip gurulýar şowaty, beýleki ýurtlar bolsun, Türkmenistana gelip gurulýar şowaty. Bu näme diýmek? Türkmenistan döwletine, onuň çägine hormat goýulýar. Onuň kreslosyna oturan politikany oňurmaýan, diplomatiýany oňurmaýan, özüni oňurmaýan ýurdu ýykyp barýan orta asyrlardan beter derejelere elçek häkimiýeti halk ütgetjek bolup duran wagtda bular hiç birine garşylyk eden ok sebäbi biznes tarapdarlary hemişe biznesin tarapynda bolýarlar. Sağ olun. Sağ olun, aýdanyň üçin dogry diýäňiz. Biz Türkmenistan halky bolup Türkmenistany awranyň aldyrmaly, Türkmenistanyň awranyň aldyrmaly. İksan kezzap diňe maskhara edýär. Şoň üçin watandaşlar men efirde häzir sizin kommentariýaryňyzy görkezdim. Aňyrda da akbaratdagy efir edýär tügelime. Biz Nurcan, biz sizi eşitemdik. Yani связь gitti yine. Слышно сейчас. Aynen. Regarding the dictatorial regime, we have to end the dictatorial regime and fight for the freedom of Turkmen nation. Freedom for Farhat Mehmankuliyev. Freedom Farhat. Guys, please, and don't be negligent. Freedom Farhat Mehmankuliyev. Farhat Mehmankuliyev, even though he spoke, he used sometimes bad words while in upset of the fact, because of the fact that all the Turkmen people rights was violated in Turkmenistan. That's why he was out of his emotion. He used to use bad words, and that fact was also placed against him. And the Turkmenistan used this fact and take him. And right now we don't know his fate. Either he's in Turkey or he's in Turkmenistan. We don't know. If he's in Turkey, we have to ask the Turkish government, the current president Erdogan, please work for this and free our citizens of Turkmenistan, Farhat Mehmankuliyev. If he's in Turkmenistan, we are asking the current government of Turkmenistan, current president Serdar Berdimuhamedov, as well as his father Gurbanguly Berdimuhamedov, free him, because we're not gonna keep this silent. We're gonna keep speaking until you're gonna free that person. We're not gonna let you imprison him. We're not gonna let you put him in the list of people who disappeared without trace. Thank you guys. Thank you guys. Mayıs'ta 2023 yılda Farhat
almışlar. 3 kişiyi serbest bıraktılar. Ama Farhat Kurdiyev'i emniyete aldıktan sonra en son görüntüleri var hapiste ve ondan sonra da Farhat Kurdiyev'den 9 gündür hiçbir informasyon yok. O yüzden biz buraya toplandık. Eğer Farhat Kurdiyev Türkmenistan'a bazı malumatlara göre Farhat Kurdiyev Cuma günü yakalayıp Cumartesi günü de Türkmenistan'a deport yapılmış, gönderilmiş diye malumatlar var elimizde. Ve bazı malumatlara göre de Türkiye'de gizli saklandığını duyduk. Ve o yüzden Farhat Kurdiyev'in azadlığını talep etmek için New York'taki 10 binasının önünde, Human Rights binasının önünde toplandık bugün 28 Mayıs'ta ve Farhat Kurdiyev'in azadlığını talep ediyoruz. Ve eğer Türkiye'de ise Farhat Kurdiyev'i Türk hükümeti bırakmasını talep ediyoruz. Türkmenistan'da ise de Serdar Berdimuhamedov, diktatör Gurbanguly Berdimuhamedovlar. Biz Farhat Kurdiyev'i size böyle bırakmayız. Ona bir şekilde gönderin, azadlığını verin. Bizi yani hiçbir zaman kimse durduramaz ve öz vatandaşlarımızın hakkını, hukukunu talep ederiz. Farhat Meymankuliyeva azadlı. Farhat Meymankuliyeva azadlı. Farhat Meymankuliyeva azadlı. Farhat Meymankuliyeva azatlyk. Vatandaşlar yine häzir siz görüşüňiz ýaly Vatandaşlar, Nurçan yine şöyle Inara. düşüp dursanız yere de bizleri kaldırıp durasızlar vatandaşlar şöyle. Ova nesip olsa. Vatandaşlar ne mi diyecek olanda? Hepsi komentarlarda yazıya İsat ütkömez diye vatandaşlar ütköyer hemmez. Eğer her haysiniz sizler özünüze vacip görseniz şu bol oturan zady. Her haysının durmuşundaki ağır zatları öz durmuşunuzda ýaly bolan ýaly edip hasap etseniz her haysynızdan turup urşarsınız vatandaşlar, görüşürsünüz bizim zadymız üçin, azatlığımız üçin. Diyeceğim unutmaňlar bizler nesip bolsa ine sanımız köpölük var ya, doğru mu? Gün günden. Sanımız gün günden köpölük var ya, her yurtlardan bizler çıkış edip bizler şu onun organizasyasına getirenimizin sebebinin neticesinde bizim advokatımızın çıktı, doğru mu? Advokatım çıktı, doktorumuzdan çıkardık biz. Nesip olsa adam çıkarırız, nesip olsa vatandaşlar. Hayır, zaletmenler, не считайте, что это не ваша беда, пожалуйста. Хоть маленькая, даже комментарий, если в поддержку напишешь, это уже большая просьба, большая будет. Vatandaşlar, bugün Farhat Kurdiyev'in ya da başka vatandaşlarımızın başına gelen bir şey, bu olaylar yakında sizin geleceğinizde de beklenen şeyler bunlar. Türkmen halkı eğer azatlığını almazsa bizim bütün gençlerimizin sonu odan tepe olacak. Ve onu birlikte hepimiz öz vatanımız için, öz Türkmenistan vatanımız için görüşmemiz gerekiyor. Bizim birlik olsak bizim önümüze hiçbir şekilde o Serdar Berdimuhamedov dediği köpeği çıkamaz. Onu atasız Gurbanguly Berdimuhamedov da çıkamaz. Hiç kimse bizi durduramaz. O yüzden bizim sadece yapmamız gereken ağzı bir olmalı bütün halk ve öz azatlığımızı özümüz kazanmalı. Başka yerlerden beklemelemez. Hem de azatlık bizim elimizde. Ya azatlığımızı bizim elimizde ve biz azatlığımızı öz ellerimizle kazanmalı. Vatandaşlar, будучи гражданами другой страны, вот то, что люди проходили, да, они кулаки показывают. Давай öne солидарность проявляют. Sizler гражданин bolup солидарность проявляйте, ne güzel. Utanmalı vatandaşlar. Utanmalı. Farhat Meymankuliyeva azatlık. Farhat Meymankuliyeva azatlık. Farhat Meymankuliyeva azatlyk. Onlarımızın sorunlarını görüyoruz. Bunların hepsi öz vatanı için, öz halkı için ve halkının azatlığı için görüşen oğlanlar. Öz canlarını ortaya koyan oğlanlar. Biraz Farhat Kurdiyev'in aytan sözleri vardır efirlerde. Bu yolda ölmelem olsam ben görüşecek dedi. Biz de bu öz gezegine ölmelem olsa biz bu oğlanlarımızı bol diyarız. Bu yoldayız. Onun için hemmeniz destek olmalı, kömek vermeli, birbirimize ağzı bir olsak bu rejimi yiyip geçeriz. Nasip olsun. Aktivistleşin vatandaşlar.
Sağ olun vatandaşlar. Yine Nurcan apa size köp sağ olsun ayyan. Yine Inara köp sağ olsun. Yine Akmurat geldi 4 saat yol söküp hemmeňize ve yarına başka Türkmenlere köp sağ olsunlar. Şuraya bizim vatandaşlarımızı gorap, protest edýäniňiz üçin bütün halkymyzyň adından size minnetdarlyk bildirýär. Yine Serdar Berdimuhammedow öwren nähili konstitusiýanyň kepili ve garanty bolmaly. Öwren şul adamlardan utançsız bihaya, kezzap. Vatandaşlar men häzir ýene de açyk kommentariýar görkezin şunu benim otaň efir ýapar. Efir edeniňiz için bir de gelen aktivistler için köp sağ olsun aýdýarym. Köp sağ olsun aýdýarym. Boşun. Mehriman halkym. Bu vatan bizim vatan. Bizim korumak borcumuzdur. Sağ olun aýdanyňyz üçin. Ine vatandaşlar men görkezýän sizin kommentariýaryňyzy ýalňyja biz size Zoom protesti görkezdik. Pardon, Zoom protesti, Zoom däl, hakyky protesti görkezdik. New York'ta Birleşen Milletler Guramasynyň binasynyň öňünde. Men size de köp taňykatyna diýen bir topar kommentari ýazdyňyz. Ummasyz kommentari men hemmesini görkezem bilemok. Ine biz ýene de kontakta girdik bizim vatandaşlarımız bilen. Aýdyberiň dinleýär sizi. Okey. Vatandaşlar, bugün biz şimdi protestimizin sonuna geldik. Hemmenizlere ruhtan düşmeyenler, azatlığımızı hepimiz alacağız yakında. Sağ olun. Sağ olun köp. Sağ olun vatandaşlar. Radaga size de köp sağ olun. Şu efirde mertler şu oturdunuz, dinlediniz. Köp sağ olun Radaga. И всем активистам я говорю, кто лицо показывает, не показывает, пожалуйста, проявляйте активность. Bizler köp aktivistleşsek Türkmenistan rejimi korkur. И bizlerin aktivistlerimize, vatandaşlarımıza hücum etmez, nasip olsun. Sağ olun oğlanlar diýdiler. Sağ olun Murat abi. Sağ olun. Farhat Meyman Kuliýew azatlyk talep edýär. Hormatly vatandaşlar, ine Amerikadan bizim vatandaşlarymız sizin üçin bizim vatandaşlarymyzy gorap, protest edip görkezdiler. Bizim haklarymyzy gorap. Ine şu ýaly her kim her ýerde edip bilýär. Warşawada, Ýewropada istinlik ýerine mümkinçilik bar bolsa edip bilýär. Bizim agzymyza hiç kim çörek getiren owa, biz gazanyp alýasa. Bizim adalatlygymyzy hiç kim getirmez agzymyza. Biz gazanyp almaly, burada düşünün. Biz jemgyýet bolup şu zatlara goşulyp goramasak, ynanyň beýlik tarapy hedil edýär sebäbi şol goramaly plaşatkada hiç kim ýok. Gurganyň Serdar bar. Kezzapçylyk edip, tans edip konstitusiýanyň üstüne güçtepdi, baspýarlar. Biz ýok şo ýerde. 5.000 adam geldi, bular gaçyk gidýär. Hemmeleriň ýanky haklary gorunup başlaýar. Dogry düşünün. Günä orada ýok. Onu gutoran haramdada, düşnükli. Günä bizde. Gurumaçylykly işleň zok. Hawada şöwrükde aýtmak gowy. Daşarýutda 45% halkymyz bar. 2 milliona gowrak. Hany olur? Näme boldy? Identifikasiýasyny ýitirdiler. Ay Türkmenistana baranyna erwet ederler. Türkmenistana baranyňda erwet edýän bolsalar, onu galmalylar. Näme seni erwet edýärler? Sen Türkmenistana garşy çykyş eden owa, ho. Dogonjan sen Türkmenistany östürjek bolup täze ýalňyşyň uğruna saljak bolýaňa. Ol bir. Bolýa ýüzüň görkezem okmy, başgaça hereket et. Milyon gedek aýdyp dilimiz çüýredi. Senin bizim çykyşlarymyzda. Çykyşlary göreň zok, gaçýaňyz. Hatça maddi kömek eden zok, bolýa etmeýäň. Hatça prosmotrlar köpelin bir YouTube bize kömek eder, siz kömek etmeseňiz. O pullar bize gerekkä, bizim pulumuz ýetip, o pullar halkymyza gider görüşmeýän. Şoňa da eden zok. Osaň näme çip sizde gowy bolsun. Ay men jaýym ursam boldy. Gururun jaýyň problemi ýok. Ýöne haçany adalet bolsa, toy edip gurursun. Gurursun, toy edersin. Emmesi gelip sen ýanky bayramy paýlaşarlar. Şol jaý maşina dinsen boldy. Gulçylyga Türkiýe gelenler
Jay maşin edilsem, maşgalam taklasam boldy. Ölük gidersin, anan sen. Sağlığın yetmeye bar maşgalam saklamana. Näçip kösenjek? Girelin, düşdürelin bolly. Tamam. Kezzaplar türmede bolur. Biz vatanın täze sistema geçip ine açyk saýlar bol. Kim saylansa saylansın. Halk saýlýar. Falsifikatsa bolmaz. Şeyler var. Galsabo bürolarda özüňiz oturursyňyz, etdirmersiňiz. Biz size şonu öwretjek bolýar. Vatanыңyzy eliň alaňyz. Bir topar ata-babalarymyz umyd edip ölüp gitdi. Şunu bizim ölümimizi gözüňüne tutup biz azatlyk, döwlet ýasadyk diýip ölüp gitdiler. Bizem bolsa şonu şolar namart bolup ýitirdik. Elimiz gitti, bizim elimizin ýanky hiç ýyly elimizden gelýän zat ýok watanyna. O kezzaplar, ofitserler, MHM gullugy, polisler, men watany gulluk edýän diýip kezzaplar, iksan kezzap gullugy diýär de watany diýip halky gyryp ýör. Watan ulymy halk uly. Watan ulymy halk ulymy ýa iksan kezzap uly. Ine onu siz aýdarsaňyz kezzap uly. Onu siz kezzap bolýanňyzda, kezzap bolýan kezzap bolýanňyzda. Siz özüňize dogry at goýmaly. Siz özüňize näme dogry at goýýanňyz watançy diýip. Siz watançy dä. Siz watançylary öldürýän adamlar. Ýalňyşmaň o. Hormatlanmayan ofitserler, ýalňyşmaň. Utançsyz bihaýalar. Ola iksanak butoran olar, narkomanlar. Araňyzda bir edermen galan bolsa, öňe çykardy. Ya da halky gollardy. Ya halkyň tarapyny gollardy. Ay, deýýus siz. Siz ine şolary ýaly watana diýip kezzapla gulluk eden soň, halkyň gözüniň owadyny alan soň şuny geldik. Kezzaplar. Başlan men söwmelde KM'le bolýan. Başgaça näme düşündirjek bilemok. Sebäbi käwak ýanky nerwin bolýar bolýan. Doğru, düşünükli. Ele bir rat adamlar seredin. Neme nabaz bolsa diýerler. Adam gymmatçylygy Ýewropa seredinden ähili, Amerika seredinden ähili, Hytaý seredinden ähili we Russiýa bilen Türkmenistana ýa-da bagyslanmaly Siriýa seredinden ähili. Adam gymmatçylygyna ýurdun başyndakyny aşagyna duran halk saýlak getirýär. Öňüne şert goýy etmeniz adyna diýär. Garaz Allah nesip etse näme diýär? Bağışlanmana gelecek. Hormatly watandaşlar, ine şu bir protest geçirdik eýem 2 saat efirde. Men häzir bir efir etjek Türkmenistan, Türkiýanyň ýanky siyasi hadisasy boýunça. Sebäbi Türkiýede siyasi hadisa boldy. 5 ýylda iň esas siyasi hadisa prezident saýlawy. Men şu arada häzir bir näçe wagtdan çykyş ederim. Serdip durun, ünsverin, şul efire gelip komentar yazan için köp taňyr ýakarym, köp komentarlar men hälem efire näme ekrany goýup betişem. Ummasyz köp sizin bollugyňyzyň badygyny bildirýär. Köprak adam olsun, oýundurun ýanyňyzdaky adamlar düşündirin. Bile işleýän 50-60 adam bolup işleýän bir zawodlarda, fabriklarda. Düşünşiň, ýygnak geçirin özüňiz. Özüňiz ýygnak geçirin. Ýöne ýygnançyk. Gelin çay içelim bari. Bari diýip oturun da guruluşun. Näçe bu biz beýle ýaşamaly? Näçe biz eşek ýaly işläp özümizçe ýok bir adamlaryň gullary bolmaly? Näçe biz Türkmenistanda gowy ýaşap, türkler bizde işlemelär? Benim şu sorugy özüňize. Namys edem ýokmy? Öz ýurduny taşlap beýlik ýurtlarda gulçulukda bolmaly. Bizim ýurdumyz baý, inanyň her kime ýeter baýlyk. Häzir hemme baýlyk bir tohumda. Şoň üçin biz kösenip ýörüz. Ýeter her kime baýlyk. Kim gazanp bilmeýän bolsa, ýanky ukyby bolmasa hökümet berer şoňa. Sosial kömekler berip saklar. Bütün döwletlerde ýaly. Biz şuraya döwlet gurup bilýär, bizim ukybymyz bar. Halkymyz bizi bollanmak. Siz isleňiz ok şonu. Siz diliňizde wada, pikiriňizde ýok, ýüregiňizde ýok. Ne şondan biz kösenýär. Aýdyň Serdar sözüňizi böldüm.
Yok, men ýa şu ýanyma adamlar geldi sözüm bölünmeli boldy. Başlaň berin. Adamyň gymmatlygy. Şimdi yine de şu bir söz, aýdylýan söz. Hytaýa üns bermeli. Mysal üçin şu Orsiýada wagt geltirler diye 5 ýyl diktatorlar men şu din soradym. Orta Aziýa ýurtlarynda da şundaýalyk bir çaýkanyşma bar, esas hem şeýle Türkmenistan rahatly barada diýerinde de seredin diye sizin diye diktatorlaryňyz diye näme diýerler diye. Awala diye Putin ylgaýarlar diye. Putin'in bulara aýdýan adı belli diye. Men sana ve senin tohum tijiňe garantiýa berjek, garanyňa garantiýa berjekler diye. Osan da azyň barkysy Hytaý ylgaýarlaram welini Hytaýa maýdy. Men biznes gurnaw otyryn. Maňa gülläp ösüp duran normalny işleýän, normalny biznes edýän adamlar gerek ortada diye. Hani bu biznesin arasında hemme biznesin içinde ortaklyk vardır. Bugünlükde de düpek ýoly Türkmeniň üstünden geçýän bolsa, ol hem merkezi boljak bolsa, gelin muňa az bir halk bolup çıkalyň bu biznese. Näme üçin biz bir-birimizi urşmaly, näme üçin bizi urşdurýarlar, şoňa bir göz ýetirin. Bir sizi bu beýdip ýaşap bilen ok, edip ýaşap bilen ok diňe şeýip ýaşamaly, aldaýarlar. Diňe özleri şu taxta oturup size azar bermek üçin. Pikirlenip görüň şeýle bir mudry opşisde gurup bolýar bir Ýewropa ankasy aşar Türkmenler bir opşisde gurup wagtda nesip bolsa, guruljagam anyk nesip edenden. Sağ olun Murad ağa, men bağışlaňmy efirden gitmeli boljak bolduryna. Bor. İnşallah Farhat barada da gowy habarlary alırız nesip edenden. Haýsy ýurtda bolsa da habarlar bolmaly inşallah. Daway. İçeriden bolsa, bärde bolsa bärde, aňyrda bolsa aňyrda hökümetden şonu çykaryp bize gorkalar ýal talap etmeli. Bir güne yalan töhmet bilen turmaya bastırjak bolýar, şoňa ýol bermeliler. Hatda bu momenti peýdalanmaly. Orsiýet Putin ejizlap otyr, oğan gapdallyk Eran bilen meşgullanyp ýör. Türkmen hiç kimin ýadyna düşýän şu wagt, ne Gurbanguly ýadyna düşýär, ne başgasy bir zat. Nähili mart aýyny ogluny saýladan bolsa hiç kime bildirme, Türkmen halkyna hiç kime bildirme, ne boşa çykdy. Şol Gurbangulyny redhametler aýryp bilýär edip eden. Esasy hem eskerler, waýenler, polisiýalar, komitetler, prokurorlar. Sizi kim ekleýär, sizi halk ekleýär. Şu güne çelli size pul berip baýadan kim, para berip baýadan kim halka prezident işat beren aksy. Diňe zastavlýar etdi üstüňizden şon wagtdan gözüňizi aktyp turmaga bastı. Seni ýatdan çykarmaň. Bu rejim ýene şonsy neder? Birini aýyrmak üçin sizler ulanar, wagty gelende de gezek size gelir. Näme diye akıllı ubiyçalar näme diýen ekenler? Kamçy vodozyňan ekenler. Siletleri öçürmek üçin. Ay o taýda yittim etdik böyle, öldüm etdik böyle. Şoň üçin dedi ildeşler artık wagty geldi, gözüňizi açyň. Köp ýerden bäri aýdyk, gelejüýje güýç sanaşaly. Allah nesip edenden şu ýylda güýçe güýç sanaşmagyny nesip etsin inşallah. Osan haşy Murad ağa şu wagt goýdy. Google'dan girseňiz tapyp bilýäňiz şuny. DWT Halk Hereketiniň web sahypasy, şu taýda maglumatlar bar. Sapşeýne goýup bilýärsiňiz, mesaj goýup bilýärsiňiz. VPN üstünden giren wagtyňyz Türkmenistandan sizi bilip bilen oklar gaty arkaýyn bolun. Aşgabatyň köşküň düýbüne oturup ýazan bilen oklar sizi şolar. VPN bolan ýazsaňyz. Yazın kommentarlaryňyzy, nähili maslahatlaryňyz bar, nähili edip bilýäs bu işi agzy birlikde amala aşyryp bilýäs. Bugün şo günüň karary bermeli günü geldi. Ve işte otyrsyňyz we görüp otyrsyňyz hemmedardy. Türkmenistan dünýäde iň baý ýurt bolýar inşallah halky bilen birlikde. Sağ olun aziz ildeşler, Allah'a emanetsiniz. Sağ olun burada çağırınız için. Sağ olun Serdar. İntek gitmeyen efirden yine bir soru verdi. Murad ağa, какие у вас идеи про Туркменистан? Вот наша политическая программа, скоро выйдет социально-экономическая программа, вы можете ознакомиться на нашем сайте ДВТ. Вот здесь все написано, и есть дальше вот реформы, там все те, которые мы обещаем, военные реформы. И вот на туркменском языке, вот как это все закончится, на туркменском языке идет. Дальше вы можете посмотреть на английском языке, то же самое есть. Вы поменяете язык, русский, французский, вы можете поменять язык английский. Вот этот вот сайт сделан, на этом сайте у вас все есть. Вы ознакомьтесь с сайтом, элекцион, выборы, галерея, митинги, все это есть. Вот я вас хочу внимание обратить, если вы поддерживаете ДВТ, поддерживаете нашу работу, чтобы мы
боролись быстрее, эффективно и быстро закончили проблему, вот у нас есть donation. Вы можете по PayPal поддержать нас, Patreon, Boosty, вот есть IBAN, есть карта, все, вы можете поддержать ДВТ. И Также вы плюс- можете стать членами ДВТ. Смотрите, членами, чтобы ДВТ стать, вот здесь события, новости, контакты. Сейчас вот. Вступить в партию, вот написано. Обратите внимание, вот здесь вы заполняете свои данные, вносите взнос, $5 стоит взнос в месяц, вы можете $60 перечислить за год, и вы являетесь членом ДВТ, членом этого движения. У вас будут информация по e-mail приходить, у вас будут все эти вот события, вы будете в курсе, вы будете на собраниях участвовать. В конце года мы вас всех соберем и отчет дадим, что мы сделали за год. В любое время можете прийти на собрание ДВТ. Мы его проводим каждую среду и воскресенье и поинтересоваться, чем мы занимаемся, какие акции идут, какие программы и так далее, и так далее. Окей? Вы можете также участвовать в структуре, занимать какой-то пост в ДВТ, если желание как бы будет у вас. Вас должны выдвинуть, вас должны знать, или вы должны представить свою кандидатуру, там свой порядок. Hormatly vatandaşlar, şul sayt boyunca men aýratyn ýanky neme geçiren, siziň bilen siz düşündürüşine geçiren, men ine hemme ýanky nemeleri kommentariýa görkezip bilemek sebäbi ýaman köp kommentariýa ýöne ruhsat berseňiz azajyk men kommentariýa görkezeň hemmesini gaty köp gowullap geldi Farhada we biziň siýasat tarapdan tutap edilen adamlara efir 2 saat 20 minut yapýar. Eýem köp sag bolun, gollap paýlaşyň, şul gollaglaryňyzda paýlaşyň şul efiri. Biz Farhat Mehmet Kuliýewi gatşalt ýagdaýda ýanky boşatmaly we şol ýaly bir güne bir kanun tutsak edilenlere hers üçin görüşmeli. Bir topar Türkmenistanlar Türkmenistanyň içinde türmelerde ýatyrlar. Bir derek ýatyrlar. Käbirler ýatyr, giderine çağajyk 4-5 ýaşynda. Eýýem 15 ýylyň bäri otyr, gyýdy 18 ýaşly durmuşy çykyp gyýdy. Görüli, bir güne ýatyr. Dokazatstwa ýok, udow bilen ýatyrlar. Ya da bir kizik demedi, ol allarmy ya ýene bir allarmy, şoň üçin ýatyrlar 5-10 ýyllar. Nas üçin ýatyrlar, o bir gülkünç zat. Nas üçin türme basýarlar adamlar. Nas bilen görüşmek, türme bilen görüşmeliler. Bu sosial problema. Nasıl profilaktika bilen görüşmeli. Cemiyet kurumları işlemeli nasıl yatırmak için. Yığınakları geçirmeli. İş yerlerde cemiyet kurumları ýöýte cemiyet kurumları bolmaly. Şöyle nasıl bilen tutulan adamlar şöyle iyi verip sorur. 15 ýyl şöyle okuw geçer ýaly. Bu zatlar başa çözülmeli. Türkmenistan repressiv döwlet näme diýe? Basın. Bular näme? Polisiýskimi? Bular ýanky biz öldürjek bolýan ýanky zulümmi? Tekrar bir daha desem basın. Türmeler dolup gitti. 3, 5, 7, 10 etse. Oho. Konstitusiýanyň kepili. Bir kanun seslerimiz oğlan, oğri. Ağzını doldurmak gurrun ediyem. Haramdada diýsem haramdadalar gatyr öýdýän. Şu haramdada diýmeli. Türkmenistan halkynyň tarapyndan iki san kezzap ýigrenýän adamlar diýmeli. Ay hatta ýigrenýän adamlarym gatyr bolýar. Men häzir gatşat ýa-da kommentariýar görkezip turaýyn. Hemmeňize köp taňyar gatyn. Vatandaşlar, şuraya kommentariýa gollap edýäňiz. Siz bizi gollaňyz. Sizin üçin görüşen Farhady. Sizin üçin ine Türkmenistanyň içinde goşky ýazyp halkymyza bany berýän, halkymyň içine bolup geçen zatlaryny Öwez Murat, Karhanow Allah Murat Düşemow ine şolar üçin siz kommentariýa edýäňizde görüşýär. Ýadyňyzdan çykarma. Biz türmede däl, bizim üçin görüşmeler. Bizem siz ýaly şolar üçin görüşýär. Şoň üçin gollaň şolary. Olar görgünler ýatyrlar. Adyny ýa bir kommentariýa tutulany okarlar-da umyd ederler, ruhdan açmadylar. Ýadyňdan çykarmaň şu zatlary. Kyn görmän. Bir topar sadakalar edýän zat edýän, ine şundan sadaka ýok, şu günü
türmede yatan adam için. Komentaryan iyi tükenenok berekella dogunlar, vatandaşlar. Berekella hemmäňe. Ine berekella, ine şu komentary ýazanňyzda siz şu protestda gatnaşan ýaly. Inanyň şu ýaly komentarýany farhady gollap ýazanyň üçin eger saňa Türkmenistana baranyna kelýän gardiýan bolsa ýüzüne tükürüň şol adamyň. Haramdar diýip. Sen onu bir adalatly golýandy. O gurgulu oglany näme uraýal günä etdim, näme narkotik satdymy, adam öldürdümi, terrorçylyk etdimi? Gatyrsa azy kapa. Filme birek gülüşenne ýejeňlik gülüşýäňiz. Hökümetdäki işleyen adamlar. Näme aýdyna okşany? Aýdyň ýüzüne aýdyň. Hormatly vatandaşlar, ine men hemme komentarýary goýup bilen moksaý. Ummasyz köp sag bolun. Mene birinji gezek näçe efir geçirýän şunça komentarý ýazypdyr. Hemmäňe de taýýak. Ine şu ýaly agdyr bolup ine eýýän biz agdy berleşdik, komentarý ýazyp, gollap agdy berleşdik. Türkmenistanda da şu ýaly ýeňmeli. O dewletin Murat Gurbanow başajak zady ýokdur. Siz bizi gollasaňyz biz daş ederdik. Efire bu toryan soňuna çeli görkedeýin. Turum, aýmy tükenenok men efire oturmasam hem 2 saat ýerleşdim. Hormatly vatandaşlar, edi dinleşler. Bizim siyasi tutsaklarda yatan oğlanlarımızı oğlalayım. Bu bilýänlerimiz, bilmeýänlerimiz köp. Bizim dogunanlaşlarımız içinde yatan, ine men hawalar aldım. Burgular çemçe ýuwdýarlar. Şoldan çykjak bolup, kösönüp, şonu ýaly bir türkmene bir agyr günler geldi. Ol owadan jaýlary seýip durmaň, olar bizim üçin näler? Gurbanyň öýüni gurýar. Onu guranlar bütün dünya ülkede. Hawa, siz diýerdiniz men diktator ýönetir, men näçe jaly gurup pul gurlaýan. Gollan men ine Guinness kitabyna girýän. Ine men öz dogun ardaşymyň atlaryny goýýan, binaly goýýan. Men de hatda futbol klubum bar. Men öz başlyk neşriýatym bar. Men öz başlyk şäherim bar. Ýa-da Türkmen maşy Krasnovodsk'ın adyny ýöne goýduran bolsa, onam halk muňy basy eden bolsa, bu bolsa öz-özüne goýýar. Ünsürüm. Kezapçylyk däme şunu. Siz maňa aýdarsyňyz, Murat aga ýöne sen töwüp ýatyýsyň şunu. Şular başgalara ýol berenok. Kezapçylyk edip, şular başgalara ýani gysyp gelip otyr. Şular vertikal döwlet kurdular. Ýani 3 tane hökümetlerle vertikal döwlet kurdular. Näme edeli? Şuna garşy görüşmesek, görüşmelemdi. Men her wagt efir edemde maňa jaň edilýär. Şoň üçin nimetmeli. Hormatly vatandaşlar, efiri men gutorýan, hemmäňize köp taňyr ýakynlaýan. Şu ýaly biz bileşip her wagt görüşmeli. Amerikadaky bizim türkmen vatandaşlarymyza köp taňyr ýakyn. Şu efire gatnaşanyna köp sag bolun vatandaşlar. Siyasi tutsagda yatan adamlarımıza azatlyk. Türkmenistan diňine. Sag bolun, eri vatandaşlar.